Assalamu alaikum. Saçlarım savurlaşıp barıya men bilen. Bugün kılık bir tema. Assalamu alaikum vatandaşlar. Umya deylanız. Herkes hak ettiği yere koy ve Milli Hukukçuluk Ministri Atagarayev bir kilogram triyek nirede. Bugünkü teman adı 1 kilogram triyek nirede. bir kadar vakit ayır. Oğum can sağlıklanır, armağan. Günüğünün hayır. Ava. Hayırlı cumalar. Gördünüz mü? Men yan gördüm. Diyen bir talihin paylaşan videosu vatandaşlar size burada da deyin. Şu video var ha. Hükümette abişin hükümet olsa da şolarda hiç yüz olmalarla halkın önüne çıkmana, görülemene vatandaşlar hiç yüz olmalılar. Hoş geldiniz hanımcan, maksat paylaşın. Gruppada uğradım, grupamda. Bugünkü tema Verdiği güven kadar Atagarayev nirede 1 kilogram triyek. Eğer men şu videonu dinlediğinizde bol yanda atlar hayran alayım deyip be. Ol yakılmalı dilen triyeği bulur alyalar. Yakılmalı dilen triyeği alyalar. Narkotilin işyerlerde yerine başka da at koyup bunun satıp onu da jit kilowatt yaşap verirler. Dinleyen vatandaşlar. Gördünüz mü içindeki aydılan malumatlara seyredin? Milli Hukukçuluk Ministri Nazar Atagarayev sana yüzleniyor. Neşe gulluğun yakılmalı zatları saklayan skladı var. Veştok skladı. Veştok skladı tutulanını bir skladda koyarlar, son belli orgun şonu yakyalar. Şimdi şuna gitmek ha, bu ağaç orgun narkotilin işgərləri kilelep alyalar. Demek satma için alyalar. Yani kilelep çekkendirler ama kanyeşine öğününe döyüne tutulan Türkmenistan'ın teritoriyasını hayta motor seyahat bilen tutulan triyekler bir sklada ertiliyor ve şu taydana angarik yakmana uğradılmaka şu tayda uğurlu ediliyor. Şunu barlayan mısınız? Şu yakılmanı peçatlanıp upakovka edilip yığınlayan sklat. Bir kruplu 10 kilo triyek tutulup ucundan 1 kilosu yetmeyen kuryer kim alan olsa şu 5 tane adam yine vurk ediyor. 5 adam paylaşacağım 200 gramdan. Neme o bir mutkaraş şu aydıp bolayın şu dağıtları her alacak. Şimdi seyredin. 5 adam 1 kilometreye yol ediyor. Onun gökçülü bir bankın başlığı yine de 4 ulu vedipeli adına bölüştüler. Görüyorsunuz mu? Oğurluk yokor vedipede gidiyor dine. Dine yokor vedipede gidiyor. Oğurluk dine yokor vedipelerde gidiyor ve videonun tuğamında da ya durduluyor da yine sunyalak bir 3 kilo triyek tutuluyor, onun ucundan durduluyor çıkıyor.
Bilem o Gurbanguly bilen oturup bile çekmek üçin alýarlarmy? Ya Gurbanguly hertip bermek üçinmi? Çünkü bilýän Türkmenistanda indi hemme kişiniň bilýän ýeketäk narkomany we olam Gurbanguly Berdimuhammedow. Yani Türkmenistanda triyek çekýär. Şonu hemme kişi bilýär. Gurbanguly Berdimuhammedowyň sahary we watandaşlar, tahar keseli we şekeri. Şeker galan üçin şoňa da triyek goýulýar diýip triyek çekýär köplenç. Olam hemme kişi aýan sahary bady we şoňa da triyek çekip gelýär. Köp ýynaklara da triyek çekip gelýär. Olaryň hemmesinden narkotik pul alıp yetmedik 1 kilo triyeň ýerine bolsa, borjuk diýilen üsümli goşup kilen dolar jelan ýakmany taşdylar. Görýän borjuk diýilen ösümlüň şiiresini goşup 9 kilo 10 kilo tamamlap ýerine başga at goýup aýher onu ýakylýar da näme onu kim onu ýedip dur. Kim onu bilip dur. İçinde näme bar, näme ýok. Bulam 5 sanak ýokary wezipeli adamlar paýlaşýar. 5 sanak biriniň adam Merdan diýip adyny berdi bu taýda birininkini. Galan 4-ninkini tak beren ok. O 5 sany uly wezipeli adam hem 1 kiloni öz aralarynda 200 gramdan bölüşdiler. Olardan hem $200,000, $100,000 ve $150,000 ýaly pul aldyňyz. Atagaraýew, sen habaryň barmy şu zatlardan? Atagaraýew, Türkmenistanyň Milli Howpsuzlyk ministri. Hemme zatdan habaryňyz bar, ýöne bu zatlardan habaryňyz ýok, ha? Bu zatlardan habaryňyz bolmalymy? Siz bileşärige, deňşärige siz bu zatlara. Bile oturup belki çekýänsiňiz hem şu owurlan triýeňizi. Türkmenistanyň içinde triyek ýok diýenler. Ay neşäni ýatyrdy, Gurbanguly neşäni ýatyrdy, ay neşe. Neşäni organ işlerleň özleri getirip özleri satyp berler ha. Görýäňizmi? Gurbangulyň öze bir çekýär. Ýöne oň ýanyndan hem organ işlerlerem tutulup ýakylmaly triyegi sklatdan owurlap ýerine bir kilen ýerine başga zat goýup 1 kilo triyek satsaň bilýärmi? Конечно, $200,000 pul bolýar 1 kilo triyek satyp bilseň. 1 kilo triyek. Ya. Aldyma çekmeýär diýe. Oğuzhan Türkmen ne bile oturýanmy? Bile oturup çekdiňizde sen çekdiňde o çekmedimi? Ha? Aldyma çeken ok diýer ýaly bile oturduňyz bir oturşykda Gurbanguly bilen sen oturduňda film gyzdyrdyňda çekdiň, olam çekmedimi? Ni sen ýerden anyk bilýän. Bizim bilýänimiz Gurbangulynyň sahar keseli bar. We şu sahar keseli esasında da Türkmenistanda çekip ýygnaklara gelýär, çekip ýer bilen ata minip gezim edýär, keypini goýup edýär şu zatlary. Ya DJ aparatura başyna geçýär. Çekýär, ondan soň edýär şonu. Şu zatdan öňünçäsi çekip gelýär şol. Men size aýdaýyn. Ondan soň Şu alınan pullan şu vakti Aşgabat şehir polisiýa müdiri 101 pozivnoyly Merdan öz hakyny aldy. Muny hem görmediňmi Atagaraýew? indi yalan bolsa 101 pozivnoyny Merdan diýäni tapyň. Onuň 101 pozivnoy nomeryny neçe nädip bilýär? Nerden gelýär maglumat? Siz pikir edýänsiňiz-de, siz Türkmenistanyň içinde, Bankyň baş Türkmenistanyň içinde watanyny söýýän, patriot adamlar ýok diýip hasaplaýan bolmagy mümkin. Ýöne watanymyza söýýän, adalatsızlyklara garşy durýan. Sesini çykaryp bilmese de şular ýazatlary belli galýan. Biz ýaly illeşlemede de uğraýan adamlarymyz Hudaýa şükür bar. Hudaýa şükür. Men nerden bilen? Mene tanamok Gurbangulyň aýallaganlaryny tanamok, ýegenlerini tanamok. Näwegine bizim saýamyzda size mi öwrendiňiz? Bize de aýdyrlar, bize de maglumat gelýär, sag bolsun. Ve siz diýänsiňiz-de, Türkmenistan Gurbangulyň elinde diýip ýok, Gurbangulyň elinde däl, Serdaryň elinde däl. Ýurt hiç haçan bir adamyň elinde bolup bilmeýär. Çünkü ýurt bir adamyň elinde bolardan ulurak. 5 milyon bir adamdan uly. Düşünýäňiz,
Şoň üçin bulan içinde hakikatdan şu maglumatlary saklap we şu zatlary ýetirip duran illeşdirme we sag bolsun. Allah ýalkasyn olardan. Ullokan iş edýärler. Biz ýaly efir açyp TikTok'a çykmagam gerek gel olam. Düşünýäňiz, olar şo bize gerekli maglumatlary berýärler. Allah ýalkasyn. Durdulyp amma. Gen görmedim durdulyp amma. Sen adını bilýän. Beýleki 4 sanak WhatsApp adamlar senin atdyňyzy bilýän. Ýöne herikçe atdyňyzy aýtjak. Olaňa matlar belli ýöne paka aýdylanok. Olaňa matlar belli ýöne. Olar özlerini gowulýandylar. Evet yani. Buyuracak. Her ki kuryer şu 5 tane adamyny görkeden var ya, onu urup sen boyuna almasan iýden kure dersip, onu mecburen hemmesinin günäsini şoň boyuna goýarlar. Ve ona söz verip sen hem ýylyň adallar sesini çıkarma diýip işini sülçäýin prokurora geçirýärler. Şol skalatdan bir kile uğurlany üstüne basýarlar, ýerine ýöne başga zat goýup ýapýarlar danym o bir kile tirek gitýär ortalykdan. Gepin tümmek geri. Inni maşenik gözlesen gurwan gullan ulu maşenik yok. Televizionyada halkyna owadan sözler gürläp, ýalan-ýalňyş zatlar aýdyp, halka allap ýörün. Şondan ulu maşenik yok dostum. Adyň yok, zadyň yok. Yine gelip men efirime gelip gürlejek bolýaňyz. Adyň bilen gel, ýüzüň bilen gel, pajalsta. 10 kilo olan triyen 1 kilosini çıpoçka boýunça tapalýarlar. Son beýleki 5 tane adamyny alan 1 kilo ýerine bolsa, borjak şiran goşup 10 kilo dolup ýerini ýapdylar. Indi bolsa durdulyp barada. Durdulyp. Gargalanyň zastawasyna 2 tane esker bilen bir ofisier serketde nowaçylyga çykanna, ýagny dazora bir uçup barýan drony görüp, durgy bilen ýyzarlap tutýarlar. Serketden dron bilen trek geçýär watandaşlar, habaryňyz barmy bu zatlardan? Arkadaňyzyň habar barmy bu zatlardan? Ya biledýärmi? Bile paýlaşýarlarmy? Men size aýdyp otyryn. Her wagt efirde aýdýan zadymma. Ýokardakylardan habarsyz ýurtda kuş uçanok, item ýürenok. Ýokardakylardan habarsyz kuşam uçanok, item ýürenok. Şu bakalaryň gymmatlygyndan tut, serhetden bir kanun etýän çilim, triyek, narkotik terişdeler şolaň hemmesinden hem ýokardakylar habarly watandaşlar. Men şunu aýdyp gelýänem bolýan, sizler ýalanmaýanyňyz bar içiňizde. Ýurtda ýokardaky krişadan ministrler, prezident, kabmin, şu ýokary wezipeli işgärlerden habarsyz guş uçanok watandaşlar. Oňa inanma. Düşünýäňiz, ay prezidentimiziň habary ýokdur, bolýan zatlardan habary bolsa arkadaýymyz bu zatlara çärip owruhy bile owrlaýar. Bile owrlaýar. 3 kilo triye gele salýarlar. Drone bilen serketden skarepsiwa Irandan geçýän bolmaly. Drone bilen trek geçýän munum pagranyň bir ofisier bilen 2 tane esker durwy bilen ýyzarlap tutýarlar. Muňa deredini. Trekler hem soňy 6 tane wezipeli adama diýýär. Şonu soňy wezipeli diýýär. Ýene wezipeli be. Ýene görämeli, ýene wezipeli. O näme? Ol pagtada potrotun pagta ekip görün bir amanaga gawat geleýmendirler soňunny. Pagta ekip görün ýa-da özüçe garipçe daýhançylyk bilen meşgul bolup görün çara gawat gelen ok soňunny da nim şunu ýaly wezipeli gawat gelýär soňunny. Näme üçin beýleka? Kanun çyksa şu daýhana kösenip görün garip basara çykýar kanun. Özlerine çıkan ok adamlar. Kanun bulan özlerine çıkan ok. Ne görüşüňiz ýaly. Ideýan soňuny bolyn, ýokary wezipeli çykýar. Ýanarka deliň başlygy, ýa bir bankyň başlygy, ýa bir minister. Şular çykýar soňundan. Şular edýär şu zady. 6-njysy Durdulyp. 6 tane adam wezipeli çykýar, şu 3 kile drone bilen geçen triýan arkasyndan 6 birem Durdulyp. Öňkü şäher häkimiň başçy bolan soň arkada şäherniň häkim bolan. Şu adam aýmeniň saglygymy dällip işden zatdan çekilen Durdulyp bar ha. Durdulypy tanaýansyňyz da.
Haçın ursun şiidip görün, ün eğilip şiidip kelle falan ana şu zatlar şu ne eğilýärler da bular. Özleriniň aýyby ken, ogurluk edip oturýarlar, zat edip oturýarlar, onsoň eğilmänem görsün. Eğilmänem görsün. Delesi taýyna olan. Basylmak üçin. Basylmak üçin olam delesi taýyn. Prosto arkadaga näme üçin şu eğilip näme edip şeýdip görürler çünkü bular meni bir basaýmasyn, men ogurluk edýän bu zatlardan ne arkadagym habary bar diýip eğilýär şolar. Bolmasa aylygyny işe gidip gelýän adam bolsa şeýdip seretmejekmi? Şeýdip salamlaşmajakmy? On ýalada men kakı baýrýarlar, on ýalada meni o taý getiren oklaram. Olara da gerek gel. Olara da şun ýaly ogry, jümri, näşe narkotiklar edip görün gerek. Gurban ulada, serdara da. Eger normal bolsadylar, şular adamlary işte tutmadylar. Dagna basardylar. Dürüst adamlary jemlerdiler. Dürüst adamlary ýygnardylar kadrlara. Daşarutda okak gelen bir giden ýaşlanmaz ba, halaljak, zähmet bilen işlejek, aýlyk normal berseň şolar, ogurluk etjek gel, watanymyza hyzmat etjek. Ýok, olara ýol ýok, ne? Durduly fiýaly adamlar trek granitsan tergetden daşap gören adamlar çykýar, teredin? Serkertden nowaçylyga çykanlar, ýagny dazora bir uçup barýan drony görüp dürgü bilen ýyzarlap tutýarlar. 3 kilo triyege ele salýarlar. Ol triyeklerin hem soňy 6 sany wezipeli adyma diýýär. Şonuň 6-njysy Durduliýew. Emma neşe gullugy drony kabul eden adamyny basyp hem de 2 sany eskeri başga gerek ofisieriň guşka atprowka edip berýärler. Indi men size şäher polisiýanyň müdiri 101 pozitsionym ýerden maňa diýsin çaýyp bereýin. Hani muňa näme diýmelini? At berilip bu. Evet, aýtjan zatdan Edilen barada işler berilip sultanam bu. abi. Ha? Ne palat bilýän bu zatlary. Sutnama gerek gele, kamera gerek gele. Demne dadyn ortada görnüp durar. Efendim, Kamera gerek ödüm gele. var, birce şu ödüm Siz näme bana çekdim. mesele biladin. Neme? Siyasi celepler. Hormatly siyasi celepler size diýär. Nesen? Birce yüzüňe serede, Bana burada näme değil mi? keýpetdiň? Ne? Siyasi Näme keýpetdiň celepler. aýda, birce yüzüňe serede. Hökümet malinaki uğun gatçylygyny. Zatlaryň gymmatlygyny. Şu zatlar gidläp otursunlar. Size buňa sutnama näme gerek? O siz şonu gidläp otursunlar. An sen aýtda, an futnama gorkaýak diýen zatdan barada. Geçti, drone geçti, Size sorosok bankamatdan Ama uğun mektebe aýly gitti. üçin adamlar üçinok. Ya uğun üçin üçinok hiç kim. Size sorosok adamlar he o gülýäli ýaşap gör işemken o bankda dollaram berilip dur size sorosok. Size sorosok hemme zat gülýäli, dogrymy? Ha? Mesele de. Boldun näme gurlayan onlar? O zatları halk senden uğrunmalar ya da menden uğrunmalar. Halk görüp oturuyor. Birce yankı gurrun mene zatdan birce sutnama goýaýdar, o palat bilýän bu zatda. Niden bilýän? Siyasi. Drone geçti, ameliyat geçti. 1 kilo alli. Sen sen var ya. Maskara da Siz var. aýdan adyňy tutnama öýrilýän almasaň. Nur ağa, gowy ýagdaýlar. Ay gowy Hudaýa şükür. Gowy oňatmy kimmi? Nur ağa, Oh, Nur ağa. Nur Murat Bazarow senmi? Bu öwne de awa Türkmenistanyň içinde näme olup geçenlerini görýärmi? Käbirleri öwne de. Ýokor, kim ýokor ka diýänmi? Bilýän alır. Başa celep bağmay, nirden çıktın sen tutulup gitmedin mi? Öleceğin, Bilirden ölsen çıktın. ama. Bir de ölsen ama. Ya, vatandaşlar. Ay doğru kim? Öyle. Doğru. Ha, Ay, Nuri. zaten bana yok ki. Neme? Öyle değil, aşağı hayatta. Ova, ba. belli. Sen var git. Lidere. Yok ki sen var Atır ha. aşağı celep. Alkışlanma öwrün adyňa da profiliňe da ýazyp sen näseret alkışlandy. Eliň var ha şutaýyň. 90 gradus bolsun şutaýyň var ha. Şu gradus. Şun ýalam däl, şun ýalam däl, ina şun ýalam. Öwrendiňmi?
Bar sen git alkışlama uğruna gel ballayım. Bar. Böyle ya o zatları çağala. Alkışlama uğrunca gel telden. Onun meteni yine alan efire. Arkadan alkışlama uğrun sen bar. Adına da koyupsun kakras alkışlamak ızna çoğunu. Bağımın ho sen nerelerde? O Türkmen. Nura. Adalet nerede var? Ay, Adalet. adalet Halk- nerede var adalet? Halk sesini çıkarmasa adalet hicem bolmaya. Halk sesini çıkarmasa, halk ayağa kalmasa. Gelinizi artman. Gelinizi artman. Adalet nerede var? Adalet her yerde var. Adalet her yerde var ha o. Gözlerine var. Denize, Nura. Gözlerine yok. O kızlar korkmaz. O. Doğru mu? Doğru. Sen ne elizi koy mu? Umut mu can sağ mı? Ana. Allah'a şükür. Nerede sen gittin mi ya Türk'te mi? Nura. Ya adres sormayın. Türkmenistan'da der. Adalet yok mu? Adalet mörden sallıyız. Türkmenistan'da Bunlar ne kolay eli? diyorlar ya, vatan haini. Vatan haini yok mu? Bizlere adalet. Ay bol yala. Senin şu at mangara doğru yamaçsam sürpriz oldu senin varlığın. Malum. Nura. Var olsan ol ya. Türkmenistan'da biz adalete sallıyız. Doğru. Angar ne eli yağday ne eli? Yang tutnaman var mı diye tutnama ne eli? Ya un. Gül yağla. Gülyala geçtiniz mi? Angar geçsen Gülyalı mod var. Knopkanı Gülyalı moduna geçiriyen. Sonra. Gül yağla geçen yok da Aydan'la özü. Nura. Aydan'la öz aysın da Aydan'la kaytalanmak diyeler. Öyledir aysınlar da Gül yağla diyenleri. Öyle raydarmay. Gülyalı diyermay. Ne bolyan nemeleri men birazcık devam edeyim. Ata Raif'tan men şun bir kiletriye soracak. Sen aşağı alayın o Türkmen. Son gene aların bolya. Tak, Milli Hopsuluk Ministri Ata Raif. Bir kiletriyek nerede? Nerede bir kiletriyek? Kışlık skladı. Ol sklattan bir 10 kilanın 9 kilesini 10 kilanın 9 kilesi var diye bir kilesini direkt başka bir ösümlüğün şiresini koyuyorlardanim şey dip yakyalar diye. Milli Hopsuluk Ministri Atagarayev Nadar Atagarayev o nerede bir kiletriyek. Yani bizim havarımız var. Daşar urtaqı iyileşlerin, bütün tutuş Türkmenistan'ın havarı var bu zatlardan. Yönü, nemçün Milli Hopsuluk Ministri bu zatlardan havarsız. Sen ne edip Milli Hopsuluk Ministri olayan eğer bu zatlardan havarsız olsan, ola birinci soru. Yok, eğer havarlı olsan, nemçün bulara çare veren o? Nemçün özüngden yokorundaki prezidenta, değişli nemelere atçot geçen ok. Yemçin gizleyen zatları. Bir kiletriyek 5 adam paylaşıyorlar 200 gramdan. Yukarı vazifelilerden. Birinin adı Merdan, bankın başlığı. Şunu barlayan mısınız? Şu yakılmanı peçatlanıp upakovka edilip yığınlayan sklat. Bir krupni 10 kilo triyek tutulup ucundan 1 kilosi yetmeyen kuryer kim alan olsa şu 5 tane adam yine var diye. Onun gökçeli bir bankın başlığı yine de 4 ulu vazifeli adamlar bölüştüler. Onların hemmesinden narkotik pul alıp yetmedik 1 kilo triyeğin yerine olsa
borcuk diýilen ösümli goşup kilen dolup zelan yakmana taşıdylar. O 5 tane ulu wezipeli adamın bir kileni öz aralarında 200 gramdan bölüşdüler. Olardan hem $200,000, $100,000 ve $150,000 ýaly pul aldylar. Ya. Hano $200,000 pul. Ha, hano $150,000 pul nirde? Oğurlayanız, oğurulur. Indi şu videoda ingowy soraw şu. Şu videodan ingow soraw şu. Şular mı kanunu gorajak adamlar? Şular mı? Şular mı kanunu goraya vatandaşlar? Şular narkotjel diýen adil, narkotik herişdäniň gelmeginiň öňüni almaly halyna gaýtam içindäki ýakylmaly tiregi alyp paýlaşyp berler. Ve Türkmenistanda neşe herişdeti dron bilen geçýär. Ve bu zatlardan hem ýokary wedipelden habar bar. Onu tutan pagranişnik ofisier bilen 2 tane eskerem gaýtam sürgün edip görýärler başga ýerlerik. Şular minni kanun goramaly, şular mı yurdumuz goramaly? Oğru, cümrü, yalançy, maşennik. Awa. Şular kanun goramaly, ha? Türkmenistan şulara amanat etdik. Men näçe aýtdym hökümet sagat ýaly bolmasa hökümet bolmaýady. Diýipdi Gurban oğlu bir wagt. Hani hökümet sagat ýalylar, hemme zat işleýärdiler, sagat ýalakdy hani. Pişik biketini it eýesini tananok. Yurdun içinde bolýan zatlara seretsek vatandaşlar ite eýesini tananok, pişigen biketini tananok. Kim kime dumdumo? Haýsy addel näme edip ýör? Haýsy ministerlik näme edip ýör? Awa, ýene de Gülýalak yurdumyzda plan. Ol on götüni yapıp ýör, nämemiş ol bankyň başlygy. Olon kyn götüni yapýar, ol hawa durdulyp kyn açyp bilmezler ha. Prokuraturaň işi ýa-da Milli Howpsuzlyk Atagaraýew durdulypyň götüni açyp biler öýdýänmi? Ýok ordan ruhsatsyz. Her kim näme edip ýör. Şoňa da Türkmenistanyň milli lideri diýilýär, gahrymany diýilýär, şu ýagdaýa getirenede. Şulam gahryman arkadamyz şu. Aşağı nakylaryň näme edip ýöründen habarsyz. Aýetse de ediber Türkmen başa näme de bolsa 1 gram 2 gram degmen zat diýdi Türkmen başa ol nidi 1 kilo 2 kilo degmen diýen olmaly. Ay 1 kilo 2 kilo bolsa degmen diýen olmaly Gurban oğlum. Ha? Hökümet sagat ýaly oğurlamasaň diýdim kaýa. Sagat ýaly oğurluk etmeli aýtdyň şo many daýdandyr, dogry aýtdyň şonda. Ha. Hökümet sagat ýaljak bolup her edara, her ministerlik, her ýokary wedipeli oğurlamaly işini wagtly-wagtyna etmeli. Ana şoňa hökümet diýilýär Türkmenistanyna. Wagtly-wagtyna dron uçmaly, trekçini almaly, serhetden geçmeli. Oň arkasynda durdulyp bolmaly, ýene şoň ýaly şoňa meňdeş ýokary wezipeler bolmaly. Ha? Ve şoňa meňdeş statlar. Ve şoňa da biz hökümet diýär, şoňa da biz ýurt diýär vatandaşlar. Awa. Oğurluk, cümürlük, bileni biteni. Diňe öz gara gaýgysy, $300,000 jaý salýarlar. Awa. Näde sizinki bolanok we ine men size soraw berjek. Şuýdan ýazdyň vatandaşlar, näme üçin sizinki bolanok? Näme üçin siz Türkiýeге gidip Garada Ahmet bilen $500 $600 ýygnajak bolýaňyz, onam ýygnadan edil häzirki wagtda. Zordan belki $300-400 ýberýäňiz. Şeýdip ýylyň dowamyna, 3 ýylyň dowamyna jaý salýaňyz siz. Olam mara şu bollu minni göçdüm diýeňizde ýa bir jaýyň patology ýok, ýa bir jaýyň polu ýok, ýa-da aboýy ýok. Şo ýagdaýda göçýäňiz şonda da. Bular
$300.000 İtalya'dan, İspanya'dan getirilen zatlar koyuyorlar içine. O. Şıkarını köşk ýaly. Indi siz şu taýdanam bilen ýokmy? Şu taýdanam bilse bolýarmy şularyň öz wezipesine hyýanatçylyk edip daşyndan 5 manat düşürýänliklerini, owurluk edýänliklerini şu taýdanam düşünse bolýar. Owurluk etmesen çünkü halal dähmet bilen gurduran ok da şondan. Prada minirden ok. Prada mint bilen ok sen. Halal dähmet bilen. Sen diňe gara dähmet şoň bilen doğrudan ya ondan soňra 2 ýylyň 3 ýylyň dowamynda jaý gurup oturkaňam ya balnoýçuluk çykýa ya ýene bir rasgot çykýa toy etmeli bolýan, gyýdyňy çykarmaly bolýan, öýürmeli bolýan, eýdik gidýär puluň. Gara şo jaý 10 ýylyň dowamynda gurulýar şo jaý. 5 ýylyň 10 ýylyň dowamynda gurulýar. Daşy şo 10 ýyllap gurulmän ýörenemadyr. Näme üçin bu wezipeleriň öýlerine barýan bolyn, haýsynyň öýüne barsaň şıkarny insonka aňar baş jaý, şıkarny howly, içiniň aboýuny tutjakmy, spalnyň gapdaljygyna duş, tuwalet banýasy görýärse, realtorlar TikTok'larda görýänsiňiz paýlaşýarlar ha. Jaýlary. Şıkarny jaýlar. Ýa. Satýarlar $150.000. $150.000 Türkiýeden jaý alyp bolýar ha. Ýöne Türkiýede oňa derek $1,000 aýlyk bar. Türkmenistanda $1,000 aýlyk ýok ki. Indi sen $150.000, $200.000 jaý satýan, elitka satýan. Şunu şu taýda da hökümetiň özü bir zada suwd edýär-de owurlugyň bardygyny, korrupsiýanyň bardygyny suwd edýär. $200.000 baha kesmek bile. Çünkü sen 2.000 manat aýlyk bilen onu alyp bilmeýäň olam bilýär. Oňa derek diýe leva işleýärler, daşyndan lewajyklary bar bolar diýe şo leva bilen alýarlar $200.000 jaý 30 ýyllyk kredit bilen. Oňa o aýyna 3.000 manat, 4.000 manat tölemek kyn şo nokta. Lewadan gelip durpa. Ya. Şoňa özüm suwd edýär Türkmenistanda korrupsiýa, owurlugyň bardygyny we şu aşanlaky iş ýerleriniň owurluk etmeligini düşündirýär şol. Garaz vatandaşlar, size bir aýtjak. Türkmenler bir eli balla, bir eli gaýmakda, häzirki hökümet. Bir eli balla, bir eli gaýmakda. Sizin konýarlar, sizinki daşary ýurtlarda kösençlik. Ene, indi siz düşünýäňiz, meni şu ýan kowlan bar, ýüzüni açsyn da, mysal üçin gelýär biri, hökümetinkini gollap, ýany tutnaman barmy? Yüzün açıp çıkıp gelsin, yan kowlan. 100% bilýän men şoň öýüm edil owurlukdan salynan jaý bar şoň, owurlukdan alynan maşyna bar şoň. 100%. Yüzün açıp çıkıp gelse, men şonuň bütün danlaryny bir hepden içine çykarýarsyz. Nirde owurluk edipdir, nirden pul gazanypdyr, nädip gazanypdyr, şoň üçin gelip bilen oklar. We şol adamlar hem gelip hökümeti arkada gollaýarlar da halk ýaly edip görnýär. Halkdan hiç kim bollan ok vatandaşlar. Şunu hiç açan ýadyňyzdan çykarmaň. Türkmen halkynyň içinden hiç kim hökümeti gollan ok. Şu wagtky hökümeti. Halal zähmet bilen gazanç edýän, telekeçi bolsun, biznesmen bolsun, daýhan bolsun, mollum bolsun, tapad ýok, wraç bolsun. Halal zähmet bilen ýaşap ýörün, gününi aýlap ýörün adamlardan hiç hem şu wagtky hökümeti gollan ok. Gollaýanlar indi ýanka Triyetten şu getirilen Triyetin owurlap, wezipesine hyýanatçylyk edip owurlap, şoň arkasy bilen gününi gün edip baýap ýörenler gollaýar vatandaşlar. Halk gollan ok. Gurban ulyna gollan ok, nökerlerine gollan ok, owul serdaryna gollan ok. Çünki owul serdar hem üç köşk iş alyp baran ok. Olam üç köşk iş alyp baran ok, diňe olar gollaýar. Onuň işi neme? Baýany da golluk edenler bilýändirler. Paças diýip bir zat bar, paças çykýan, şuň akşam giýje sen nowatçy, tutuşçasyň paças nowatçy sen. Paças neme? Paças diýsen bolýar da opşy. Serdaryň işi gurban gulyny we şonuň eden owurluklaryny, jumruklaryny goramak, gizlemek, şonu hiç etmeliler.
O dejurnu da, nowatçy da. Şunýaňyz. Olarynky gaýmakda birinki bokda diýe. Iki elmeden bokda diýsene diýe. Hawa, vatandaşlar. Hakikat şu. Onuň nädip olar gollamasyn ho. Onuň olar nädip gelip çykyş etmesin ho. Çünkü ertirkün hemme zat açılıp dökülenden wagty bularyň bokom çykýa, ýankylan eden zatlaram çykýa. Onuň bular görüp otýur, bular şu wagtdan görüp otýur. Türkmen halky oýanyp bir gün ayağa galyp hakyn talap eden güni ýanky gelýän adamlar bar, edip samsyk gülgüsini edip oturandyr. Keypi kökde görýän gülüşünden keypi kökdür. Çünkü pul ikän, sizinki al problemasy ýok, siz näme siz kösenip görseňiz sizin gülmäne daýadyňyz ýok. Bularyň ýöne keypi kök. O triyejik çekip, oğurluk edip, bilini ağırdan oklar. Siz o 7'de turýansyňyz işe gitmek üçin. Köpeğiniz 7'de 6'da turup gidýäňiz. Bular 10 ýaýdan oko 11'de turýar ha. 11'de 12'de turýarlar. Bular uzak gije keypde sapada nargilejik çekip bir gün Mehri Pir Gulyubany getirýärler, bir gün Hacı Ýalmamedy getirýärler. Kalyanjyk çekip, triyejik çekip, hediledip, jydedip görler. Bulara goýdurmuş. Bular näme üçin otaň arkada gollamasyn? Bular gowy üçin bularyň häzir bal tuttuk diýe, barmagymyz ýalaýasy diýe. Owa. Şoň üçin vatandaşlar sizler bilmeli. Saňa näme diýe başarýanmy sen emet diýe. Biz başarman edibilem dok diýe. Ha, başarýan hemme kişi başarýar ha. Biz adam sizden tapawutda, siz haýwan bolsaňyz biz adam. Düşünýäňiz? Biz bu dünýäniň hem soňu bar, o dünýesi bar. Gulun hakyny iman gitmeli, ýaşamaly diýilýän düşünjeler bilen ýaşaýar biz. Gazan azaçygan bolsa, ýöne şoň bilen kanaat edip ýaşamagy bilýäs biz. Biz o oğurluk edip halkyň hakynyň 1 manadan alsaňyz 5 milyon oğurluk etdiňiz bolýar. Çünki şo 5 milyonyň haky bar şo 1 manatda. Halkyň hakyndan 1 manat oğurlasaňyz. Biz adam Erdoğan'a maýdýar, fakir niye fakirdir bilýär musunuz diýär. Garip näme üçin garip? Oğurluk etmäni bilmeýänligi üçin garip diýär. Erdoğan özüm paňana näil bolup çykdy. O nime baş oğru bolup çykdy. Oğurluk etmäni bilmeýän näle bilýär, hemme kişi bilýär. Sizden öwrenmeler, ýöne biziň gorowçymyz ýüregimizde. Biz Hudaý görüp dur, biz adam, biziň wyjdanymyz bar. Biz adalat bilen deňlik bolsun isleýäs. Banka barlarynda, mysal üçin bankda bir işiň barmy? Türkde nähili? Deňeşdirňä bolmanda. Nomer bardyr, nomer. Şo nomery kagazja galýansyň, mysal üçin 65-nji nomer. 65-e garaşyp durýan şo 47-de duran bolsa. Sen ministr bol, sen başlyk bol, sen kim bolsaň bol, sen şoňa garaşyp durýan. Bizde nähili? Gelýär aňardan papkaçyň süýräp, milli howpsuzlygyň ýa ýene bir edaraň nemesi. Maraljan şunu şeýdip görsene. Maraljan şunu şeýdip gör, goň Maraljan oňatmy. Olam oňa ýaranýa. O. Goňmy kakşdy, oňatmy goňjan sagalyk. Çağalar goňmy? Bor goýa şo taýda şeýlerin özüm mäzer ederin arkaýyn bol. Borunna sag bol gittim ana Türkmenistana. Deňlikmi şu? Daýhanyň köwürgüle bir edara barsa, ýa ýalbarmaly, ýa pul bermeli. Bularyň köwürün diňe sözüne bitip dur. Aýdýa sözüne bitip dur. Biziň kim bolsun o şon ýaly? Biziň kim sözümüze bitsin onu? Ýokary wezipelinki dälle, polisiýanky dälle, ýene wörünki dälle. Türkmen halkyny kim bitsin şon ýaly ho? Men näçe gezek garajy mamalary, daýdalary bankyň öňünde aglap öýüne gidenini gördüm men. Bir ýerlerden gelipdir olam gowulşuny. Ol daşrak etraplardan gelip, şäherde onnomunda da garnaşynynkida birine ýatyp turup, o Rossiýada okaýan, daşarut okaýan oğluny puly berjek bolup banklarda ýatyp turup, garaşyp, ulus gowuk edip.
Ha? Ne için birinki garıyımkı yok on yalı. Olonku vardı. Birinki yemedin onunla son yalı ho. Yok mu? Onu biz podiyas şonu. Halk bol podiyas biz şonu. Başыңıza ilk yaz şu guron sistemi anladı. Denglik olsa denglik. Bu dobro. Bolmasa da yok. Size de yok şol. Ya. Ne tip olsa. Günah nirede? Günah şulatların farkına varmadığımızda. Farkına varamdık şulatların. Şulatları adamlar oyunun ok. Şulatları düşünün ok doğru. Eşten ok. Bizim efirlerimizde köp adam gözler açıldı oyunlu. Köp adamın gözler açıldı. YouTube'lara koyuyorsan ondan dinleyeler. Şuat dinleyeler meseleleri. Ve doğrudanam diye, hakikattanam diye, dem şun yani Türkiye'de mı niyalak? Hakikattanam Türkiye'de şeyle. Kim gelse gelaysın. Sıra alyan sıra normal nomuruna garaşyan. Bizde nomuruna garaşlayan yer var mı ho? Aeroportto, ya dasatka açkanızda, ya bilet alanızda, ya yeni bir yerde. Garaşıp dursun. Akoşka inne yetaydım diyen oğlum bir sokulya da şey deyip çık gir ya da bir. Bir sokulya da anim falancanına şu pasportları alsana deyip getiriyor bir giden pasportları. Şuraya şey sana deyip. Kim ol, neyem ol? Biz oçur. Ondan sonra onu yazacak deyip onu yaz ya. Sana öyle yer yok. Çünkü senin almalı novotunda olallı da. Şunu mengdeştaatlar Türkmenistan'la gatı köp. Ve saat yağlam iş edip bol ya. Hemme zade. Yönü Urwan uly spesialny bulaşdyrýar. Derdiň spesialny bulaşdyrýandyňam sebebi özüne gowuşal. Izy bulaşyk bolsa gowy bolýar özüne. Bulaşyk bolsa. Şunýaňyz. Yani çünkü Urwan ulyň aýakda tutýanlaram ýanky milli howpsuzlyk Atagaraýew ýaly. O belki ministrler var birgiden organ işgärleri, içeri işler ministri, prokuratura, şular tutup otyr Urwan ulyny. Oňa Urwan uly da gowda aýdyn bulaşdyrýar bolýan, olaram hak talep edilen ok. Çünkü olaň aýdyn bulaşdyrdy. Olaram hak talep etjek bolsa Atagaraýew bary içeri işler ministriniň ýygyna diýär. Oňa milli howpsuzlygy geplejek bolsa da içeri işler näde bary şoň ýygyna diýär. Görýärmi? Yani iýdi bulaşsa gowy Urwan uly. Çünkü şonu hak talep edip bilen ok hiç kim. Elini olaň elini boka sokup goýar, şolar ondan görülme diýerler edýär şeýdip. Denglik goý diýär, bolarum diýär, iýsinler şeýdip diýär, bir azajyk günni görsünler, parhorlyk etsinler, trek getirsinler, satsınlar, gazansınlar da diýär. Zato diýär menem ýaşaýan diýär. Zato menem ýaşaýan diýär. Düşünýäňiz? Şoň üçinem Urwan uly gerekli. Häzirki korrupsiýaň barlygy gerekli oňa. Siz pikir edýänsiňiz o korrupsiýany aýryp bolmaýar. Daş edip bolýar ho. Daş edip bolýar. Prosto niyet bolmaly. Niyet aýyrmak şo zady diýär. O niyet ýok ki. Ol spesialny şonu güýjükdirip otýar, özükdirip otýar şonu korrupsiýany hemme zady. Şeýse ministrler arkaýyn ýaşajaklar, o aýlyk bilen ýaşaýlar ödýänmi ministr diýäniň ho. Näme üçin şu Ýewropada ministrler aýlyga ýaşaýar, o taýda ministrler aýlyga ýaşanokda lewa ýaşaýar. Ýokary wezipeler diýip al, diňe ministr diýip almak. Tapa ýok o bir gostandardyň idarasynda işleýän bolsa. Gidin Lüboy gostandardyň başlygynyň öýüne, mysal üçin. Şokoladdan şaňgyrlap duran jaýy bardyr. İşinde de suw ýal maşyny bardyr. Git. Şu garip ýaşap ýören gostandardyň başlygyny görkezdiň maňa. Ya gidin bir tane prokuraturaň işgärini, ya da milli howpsuzlygyň işgärini, ya da ministriň işgärlerini tapap ýok, hekimliň işgär. Garip ýaşap ýören görkezdiň şonu. Bir ýyl görkezdiň şonu. Bazar Türkmenistanda men niýe kelläň arsasyň menden görmeý. Men maňa soň
Adaljan etme sizden her zada da garaşýan. Çykýaňyzda soňundan mara öz bu günüňiz bulaşda gelýäňizde namart aýp gözler başgasyndan niýe araşan ýaly soň bizden gözlemeň aýyňyzy. Türkmenistanda bolsaň diýen Bazarow. İnternetin gydary badur. Türkmenistanyň menden ýanam şu wagt. Ya alalaşyk koýduňmy? Ha? Men şunýal işler edeýin bolyn, senem şunýal işler etdi. Aýdan näme diýjek ho? Bir gepleseňe adalat ýok diýip dursun şu adam, bir gepleseňem gülýär diýip dursun. Sen bir gelim gidimirek birazcık ýagdaýyň bar. Alo. Gürlemejek bolsaň näme giýýän aý? Alamony. Ya vatandaşlar. Türkmenistan hökümeti özü ýürüýte korrupsiýany öjükdirip otýar, ýürüýte. Çünki seredin ýokary wezipeli adamlaryň götüne bok çarşamasa bolanok. Şolaň götüne bok bolmasa, olar gürlemegi mümkin, geplemegi mümkin, hak talep etmegi mümkin, aýaga almagi mümkin, garşylyk görkezmegi mümkin. Şonuň üçin gurbanyňla milli howpsuzlyk işgärleri bolsun, içeri işler bolsun, tapajok, prokuratura, kadiýet, bulanmyjar bolsa gowy. Owurluk, korrupsiýa hemme zat bolsa gowy. Düşünýäňizmi? Çünki şonda özi oturup bilýär. Adalat, deňlik diýurasa, korrupsiýa näçin korrupsiýaga garşy görüş bölümini ýapdy soň? Hani adyny ýytyn eşitýäňiz barmy? Näçin ýapdy? Gördü adam aljak gal, ho bar basmaly boljak. Basmalam da hakikatdanam. Sistema şonu gurnak koydy. Onu gördü, özüni kim saklasın o eýdi otursa. Özüni kim saklasın soň? Şul işgärler saklap otyr o vatandaşlar. Size şuna girme diýen kim? Nuryň efirine girme, görme diýen kim? Organ işgärleri kim? Jitnikovda çağırıp 600 kabinetde çağırıp gıygıryan, gohlayan kim? Din Muhammed dağı. Kime değişti? İçeri işlerine değişti. Ine şular bok bulan, şu ediyalar şu awurun işyerleri, yeneler, spitsal gerek şol. Şolun haýsy owurluk etsin, jümürlük etsin. Özüne karşı gitse açılýar o diňe. Özüne gulluk etdiği müddetçe, özüne hyzmat etdiği müddetçe olon deýeler açylanok. Olon haçan şu Gurban Gulyň ýokarky elita gatlak var. Şolun radarına düşýär, şonda gidýär olar. Şo radara düşmese giden olar. Owurluk etsin, korrupsiýa etsin, paraxorluk etsin, tapawdy ýok. Bularyň watan diýen derdi ýok o vatandaşlar. Bularyň watan diýilen düşünjesi ýok. Poh ýok bular o. Bir kuzuzy kärhana dolundurýandyrlar öýdýärlermi, näme? Biz birden halk biziň elimize seredip otýur, biziň kararlarymyza seredip otýur. Biziň habarlarymyza dinläp otýur diýen o bular bar. Bularyň derdi halkam däl, bularyň derdi watanam däl, bularyň derdi iýmek, içmek, saçmak. Yatakdaky goýunam şo, bulam şo. Türkmenistan ýokarky kreşadaky oturanlar iýmek, içmek, saçmak bolýar şo. İkinci heleý saklamak, üçüncü heleý saklamak, oňa maşin goýmak işine, oňa bir jaý alyp bermek. O. Garraýara. Ýa garraýada no tögüli wagt geçmek bile. Gidip täzesini ýaşyrana çalışmak. O. Aýyn bula garra dowdy. Oňa o garranam apasny stolýar muňa. Garra uju köp aýbyny bilýär, adyny bilýär. Bir ýerde gürläýmesin diýip onuň olara mal ýa-da Türkiýede uçurup goýberýärler. O. Men pikirimçe ölüm itimen başlap biler daja. Şonu ederler.
gürlemesin diýip. Geden ayallary var, aýybyny bilýän ayallar. Çünkü şu arada men size bir video görkezjek. Anna Sultan Kekilova maýşol. Şonuň döwründe bolan zat şu. Tarih her wagt gaýtalanýandyr. Ýokary wezipeliň ikincisi, üçüncüsü gelýänler üçin. O diňle. Anna Sultan Kekilowany diňleň watandaşlar. Gebruik die sturing niet. Kom dan maar even mee naar het festival. Ik zou gewoon een huis kopen als ik jou was. Anders komt het niet goed. Anna Sultan Kekilova ene şunu ýazatlar üçin bir wagtlar jurnalistka şunu näme salyrlar, dälhana salyrlar şu gyzy. De lekkerste Oreo ooit. Trots ons. Yönet. Niyetine öğüdiyenlik maksat. Türkmen halkının meşhur şahiri Anna Sultan Kekilova 1942 yılın 7. aprelini Hamar Yıldızlar Toplumu'nun aslında dünyaya Geredin. Anna Sultan Kekilova da aprel aýynda dolupdyr. Edilmeň karakterim ma diýmek bunda da 7. aprel telets bolýar goroskop boýunça da menem türkçe boğa da menem goroskopum şu 22. aprel ýok 21-de çalışýar o dogry menki ýa geçen wagt bolýar. Öňünde goroskop we 1942 ýylyň 7. aprelinde dünýäye ýa. Toprağım kazaklı gurur veriyer, pikirini jemlep. Şu gyz Men biledim bu kazaklı gurrumlar yaş juwan kalbim urşap alsa da yok hiç wagt. Anna Sultan Kekilova diýip ýazan YouTube'a görüň hökman maksat berýän Anna Sultan Kekilova barada Men ýoly da şeýerim gidip okýanam. Menim bilen atyr barýar edimde. Kuprunda sarılar gelden toprağım. Yok hiç wagt dönmen uzaklardan. Aşlam ağaryança hemra bolsa-da. Men ölsem de ölme ýaşar atyrlar. men ölsem de ölmez ýaşar asarlar diye görýän Anna Sultan Kekilova 1983 ýylda ýok bolýar. Men ýani 2 ýaşymda kam ýok bolupdyr, dünýeden ötüpdir. Ne ýaşady ýasa, ne bir ýaşady otyrs. Men ene 2 ýaşymda kam dünýeden ötüp gidipdir. Ýani bizine ýaşady otyrs şonu. Eredin. Ölsem de ölmez ýaşar nesiller. Meni ýagşylykda ýatlasa biri. Ömrümden razy, Ömrümden razy diýirmen diýri diýär bir ýaşlyk diýatlasa. Allah jana şükürler bolsun şunýal Anna Sultan Kekilova ýalak. Batyrgay mert aýal dogonumyz türkmen nemesinden geçip gidipdir aramyzda. Anna Sultan Munuň hekaýesini dinleýän şo YouTube'da bar. Anna Sultan Kekilova şo taýda aýdýar. O wagt Moskwa bagly Aşgabat we şo wagt çinoniklaryň ikinji, üçünji aýaly şo wagtdan bar eken watandaşlar. İkinji, üçünji aýaly we şolaryň içinden bularam şol ikinji saklaýan, üçünji saklaýan garrya olyň ýene ýaşyna çalışýarlar. Şu nevis her wagtdan nevis watandaşlar nirde bolsun nevis şunun ýüzüleňem nevis isläpdir şu zady ikinji, üçünji aýal saklamak, owurluk etmek. Mawtumlyň oşkulsunda da bar, kağılar para üçin diýdi çöke başlady diýip. Daşy mawtumlyň döwrüne 2 ýylyňky goşkular. Şonu da bar, şo wagtdan manevis. Görýänmi? Indi şu ýyl şonu şol käbir tanıyan, şonu ýaly ikincisi, üçüncüsi bolup ýaşap görenler tanıýar we şolagam käbirlerini öldürýän ekenler şo wagt.
Haramzada şo wagt çinonikler. We bulam şulara görýärdim, şulara garşy aýal gylan hukuky barada Moskwa hat geldi. Bu taýdanam Moskwadanam çinonik gelýär. Ýokary wezipeli çinonik gelip bu kim nädip bular ýazady neme diýäňiz. Hat ýazmasyn Moskwa diýe. Ýazyrmalyk üçin näme dilýän bolsa edin diýip gaýtam. Gidenden soň bu ýyly öýünden haydan tutup alyp gidip därhana ýatyryp bu islemese dermanlar, ukollar urup därhanaň dermanlaryny urup Fahir şo taýda da dünýeden ötüp gidýär. Ýöne şuňa inni ýazman, inni gürlemen diýdirjek bolýarlar şo taýda da. Şon diýsen göýberjek bolýan niýe men şon diýemok diýip öz dili bilen düşündiren nemesi bar, reportajy bar şunun. Şu taýda nemeti. Şon diýen o. Ve şon diýmän üçin göýberen oklar. Ýöne men bilýän ýa, inni men şu ýokary wezipeler, çinonikler barada hissat ýazman, diýmen, goýorun diýsem meni goýberjekler bolýan niýe men diýemok şon niýe. Görüşüňiz ýaly. Ve mertlerçe ölýär ýöne görüşip gidýär. Ina şular ýaly aýarlagyny men 2024-nji ýylda ýatlap otýar. 83-nji ýyl 2024 40 ýyl. 40 ýyl geçenden soň ýatlap otýar. Allah ýalkasyny şular ýallagyny. Şeýdip şo wagtlaram hak, hukuk, adalat üçin görüşipdir. Ina Türkmenistanda ýöne görüşsem seni däl hanadan çykarýarlar, däl edip çykarýarlar. Hamana özler sagýaly. Milli howpsuzlyk ministri. Siz sagmy? Edip bören işiňiz gurban uly sen sagmy? O velayet ular Aşgabatda salamdyk üniversitesi siz sagmysiz? Siz däl hanada hakykatdan däl hanada saklamalysyzlar. Edil şuň özünde, edil her öýüňizden alyp sırada däl hana ýerleşdirmelisiz. Bir mundum saklamalylar siz daşarda. Erkinlikde. Velayetleri üniversitesi Aşgabatda salamdyk. Şuňa suwtnama gerek gelä. Yan gelip bir suwtnama soraýar. Sen suwt edey, suwtnama soraýançy. Zaya, sen gitdi suwt etmaňa Aşgabatda bir sanak velayet ulyň gesip beren suwt et. Menki ýalan bolsa. Kynmy suwt etmek, hadik görkezäýmeli. Çykyp görkezäýmeli. Hoňdan biri amany wepadi bir gelip maňa men görkezýän häzir görkezse merkir gelýän bilip gaýtam teman başga tarapy burýar. Ey sana soraw berildi. Sen bam diýdin, ba diýdin. Görkez diýilýär sana. Görkez bilen oklar. Vatandaşlar, şular sag däl hakykatdanam. Ýöne bulan eline düşýän bolyn däl sen bolup galýan, sagam bular bolup galýar. Bulan eline düşýän wagtyň, bir däli, biri däl hanadan çykarýarlar ýa-da türmeden çykarýarlar. Ogry, biri jenaýatkar edýärler, biri däl edýärler. Biri ekstremist diýerler, ýene wor diýerler. Ekstremizm manysy, gönümbel manysy aşyryjylyk, ýani aşyry, aşa bir neme bolmakdary, ekstremalny ýagdaý. Ekstremny ýagdaý diýen ýaly. Indi sen normal prezident bolýan bolsaň, normal halk maslahatynyň başçysy bolýan bolsaň, Toha velayet uluglar Aşgabatda salanok üniversitesi. Bu ekstremizm dälmi? Öz vatandaşlarymyz daşar urda işlemäne çykjak bolýar. Bular saklap otýarsyň aeroportda. Bu ekstremizm dälmi? Ekstremizm dälmi bu? Näme şu zat? Normal zatmy şu? Öz vatandaşyna işe bir beren ok. Öz gününi görüp daşar urda işe ýa-da okuw içjek bolýanlarym aeroportda saklap otýarsyň. Ekstremist dälmi sen? Ekstremny ýagdaý döreden okmy sen şu wagt? Türkmenistanda radikalny karar dälmi bu? Bir vatandaşynyň intak ömrüni bir gezek Türkmenistandan çykyp görmändir. Senem ony sana pitiçka bar diýen. Pitiçkaň alyp bara, bijaý ýerine sokar bu halk bir gün. Nerwusyna degen oza bolýar. Pitiçka bar diýer. Bu näme diýmek o pitiçka? Senin adında pitiçka var. Pitiçkanı ayıracak olsan $3.000, $5.000 pitiçka. Pitiçkan alıp sokarlar, basın bir yerine. Bu pitiçka yatarlar o tayında. Onun
Bir de diýerler, şunýalak ekstremist diýip bilerler. Tagam birinji aýyplajaklar da şo bolar, başga zat däl. Ýöne bulan özleri ekstremal ýagdaý döredip oturýarlar, pastaýanla da. Ýa velayetlaryň hereketini çäklendirdiňler da siz o velayetden o velayete gitjek bolanyzda da ýol hatyň bolmaly, nämäň bolmaly, şonýa zatlarym döretdiňler siz o Aşgabatda näme üçin barýan, näme üçin ýerde bolýan, mardan gitmekän ruhsat alyp gitmeli. Şonýa zatlarym döretdiňler siz pandemiýa döwründe. Ey haramzadalar. Owru kezzaplar. Maşennikler. Narkoman. Sizem ýurdu dolanýar, size gahraman bolduňuz ha. Sizler sag adam bolduňuz, bizler hem däl bolduk ha. Ana Sultan Kekiliwan däl handan çykarypdyr şo wagt hökümet. Sizem şonu edäjäň biri şo wagt hökümet. Sizler tankit etmek bolanok, sizleriň ýalňyşyňyzy aýtmak bolanok. Siz näme piling nemesinden gaçdyňyzmy? Pilinkiden gaçdyňyzmy siz? Nämeden gaçdyňyz? Berdim Muhammedowlar. Ýalňyşyňyzy aýtmady ýaly siz kim? Taňrymy siz? Hudaýmy siz? Kim siz? Näme güýjüň bar? Görköz näme güýjüň bar bolsa? Sen görnejek dudaňy Allah Taala görüp otur. Sen dudaňy barşam dudak kurarlar. Biz görmegmek. Siz şeýle de maňa aralýyşny näçe edip dudak kurduňuz? Maňa lişni näçe edip? Öýümde gülüp berip bir zat etjek bolduňuz. O gülüň aşagydan skript zatlar goýup. Bizi bir ýerine ýarjak bolýar, diýip şeýdip basjak bolduňuz. Bir gedek men efir açyp oturkam, efirim ýapyldy, ataka boldy maňa. O Türkden 4 tane adam balkondan kürsat girip, yüzem görünüp durdu adam. Şu ot sen kimi diýip, bir beň neşe sedir iştesi eline wa, şoň bilen gapym, bak balkondan girip, şular sen kimi diýip, bir kiçik tereden maram, birini sapar görýär. Sen ki şu diýip, tökmet atyp meni ýygnajak bolduňuz. Ya. Soňam gittik prokuratura jalyp etdik. Prokuratura soradyk polisiýadan, şolar hakykatdan polisiýanyň işlerim. Näme üçin muny ýala getdiler diýdim, gapydan gelip diýdim. Soňam diýdim, men öýümde ýok zady bar diýip diýdim, üstüme tökmet atjak boldylar diýdim bolun. Onu gorkdular, ýöne watandaşlar sizden gorkdular. Näme üçin gorkdular? Çünki men ara plastik kelepçe bilen şey diýip daňdylar, şey diýip plastik kelepçe bilen. Gurlayanam bolun şu çepelime urýar diňe, şey çepelime urýarlar. Çepelim şondan sinýap boldy men. Menem diňe garşylyk gören ursada. Ondan şonda telefon dymanokda, telefon ýöne jaňsyny gelip dur, bir WhatsApp'dan, bir Premoydan, bir Telegram'dan bolun. Özlerim uýadyp tämin edip ýarym sagat görmüş taý dolýa adamdan diýdim. Polisiýa aksaňa kidaý diýdim, şo taý gelýär bir giden adamlar diýdim bolun. Saçdylar. Ýöne telefonna bir bilen gürleşip dur bolun. Polis geldi, arkadaşlar diýdi, çok kötü oldu ya diýdi. Birine telefonna görüňek durka. Tuzak, meni pasta etmäne gelenler 5 manat şluka siyasi jelepde olaram 5 manatdan berýän tans oýnaýan näme Türkiýede gitmol. Polisiýa pul berýän saňa görä tans oýnaýar ol. Şeňe. Onun neticede vatandaşlar şunýalak bizi töhmetler bilen ýygnajak bolýarlar, bolmady, başarmady. Hudaýa şükür. Hudaýam görüp durdy oňuzy, post görýär şey. Neticede vatandaşlar bulara bir el balla, bir el gaýmakda dünýäsini dünýä edip ýaşap görler. Gurban bolup Berdim Muhammedowlar. Ve talip dostumuz da sağ bolsun aýdýan, ýene faktlar esasında Türkmenistandan iyi berýän videolaryna seredim. Men ýene de
görmediğiniz badır belki. Olan atlar belli vatandaşlar. Hem habarın var mı şu zatlardan? Atagarayfın yaman go habar var. Yönü eli var içinde. Şondan degen o. Atagarayfın. Şu alınan pullun şu vakti Aşgabat şehir polisiya müdürü 101 pozivnoylu merdan öz hakkını aldı. Aşgabat polisiya müdürü Merdan. Men alişni bilemok. Polisiya müdürü kim? Vapşe şehir hekimi kim? Velayet hekim var, velayet hekimi kim adına bilemok. Doğru mu aysam gıdıklam değil onu bilemok da. Men Türkmenistan'ı biler yarağım etmediler. Çünkü Türkmenistan'da hemme dadi diktir gurun veriyor. Nemede Barmont diktir gurun veriyor. Şoň üçin bu Türkmenistan'la diktir gurlan üçin Gurbanogly Terdardan başga hiç kim tanamdy. Bir Reşit Meredow tanıyat, bir meclisin başçy, bir Muşa Mamedowa, bir neme Durduly Fialak uda oturanlar şolar tanaymasak. Merdan polisiýaň başçy bu Aşgabat şäher polisiýaň başlygy Triýegiň içinde eli var. Bunu hem görmedin mi Atagaray? $200,000, $100,000 ve $150,000 yal pul aldınız. Atagaray, hem habarın var mı şu zatlardan? Şu alınan pullun şu vakti Aşgabat şehir polisiya müdürü 101 pozivnoylu merdan öz hakkını aldı. Triýek ýakylmak üçin seredin näil bolýar? Triýek tutulýar, 10 kilo triýek tutulýar bir ýerden. Ol ýakylmak üçin ilki skladda peçatlanyp da dedik goýulýar. Şo skladdan 1 kilosy owurlanýar. 10 kilo triýegiň 1 kilosy owurlanýar watandaşlar. O 1 kilo triýegem kuryer şonu daşan adam, alyp gaýdan adam tutulýar danym 5 tane adamyň adyny berýär. Olardan $150,000 pul aldy diýe ýanky merdan diýilýän polisiýaň başçygy. Sen pul almalyla triýegi alyp ýerine goýmaly. Triýegi alan adamlaryň hem jezasyny bermeli, sen pul almalyla. Inni merdan diýilýän şu polisiýaň başlygy, Aşgabat şäher polisiýaň müdürü merdan diýilýän 101 pozivnoy nomeram şol diýe men biljekkä dogrudur. Yalan bolsa gidinde soraň. Merdan doğru majlatlar diýinde. Bunu hem görmedin mi Atagaray? Bankın başlygy, sen adyny bilýän. Beýleki 4 sanak WDP'li adamlar seňi atdyňy bilýän. 5 tanyň biri bankyň başlygy. Haýsy bank biljekkä sen agat me Daýhan me ya o neme mi? Haýsy banklar bar ýene. Toýst bankın başlygam şu zatdan içinde 200 gramdan paýlaşýarlar 5 adam. Ýöne häzirçe atdyňy aýtjak. Näme etýärini görjek. Her ki kuryer şu 5 tane adamyny görkeden bar. Onu urup fin boynuny almasaň ýygyň kure dersiýip, onu mejburen hemmesiniň günäsini şu O 5 tane adamın muňsyny ýa pul alýarny. Indi şäher polisiýada pul näme üçin alýar? Pul näme üçin alýar? Men basyljak gal agamy $150,000 diýe. Men basyljak gal ýöne diýe. Bolýar diýe alýar. Niýe kuryeri urup emas alýarlarda. Padwaly. Mesana boyun ol, şunu kabul et, ýa-da şunu ruçka. Boyun etýärlerdenim ýylyň adyraga edýär, zatı boynuň alýardanym beýleki 5 adam halat edilmelärni pul berdi çünkü. Aşgabat şäheriniň polisiýaň başçygy, müdiri merdan pul ýöner almada. Şu ol basylmaly, şu aşaky padwaly oturan basylmaly. Bolýar. Ýene. boynuny goýýarlar. Şoň boynuny Ýa-da goýýarlar. söz berip seňem ýylyň adamlar sesini çykarma diýip işini sülçäň prokuror geçirýärler. 10 kilo bolan triýeň 1 kilosyny spoçka boýunça tapyp alýarlar. Soň beýleki 5 tane adamyny alan 1 kilo ýerine bolsa, borjak şiýrany goşup 10 kilo dolup ýerini ýapdylar. Borjak tipi ösümlüğün şiiresini triýeň kämeň diýendir da şol. Şonu şu 10 kiloň 9 kilosine dur, 1 kilosine mowurlananna ýerine goýmalar, ýakylmazdan öň. Aççoda şonu ýal geçen soň ütgedip bolýanlar da elbetde. Onuň şoň ýerine şu borjak diýilen ösümlüğün şiiresini goýup şeýdip temany ýapýarlar.
afser serketde nowaçylyga çykanna, ýagny dazora bir uçup barýan drony görüp dürgü bilen ýyzarlap tutýarlar. 3 kilo tirýe gele salýarlar. Ol tiryeklerin hem soňy 6 sany wezipeli adama diýýär. Ay bir ýekden ýaman gopul bar edýän gurwan guly. Özüňe bir çekýän bolun, ýuwaş-ýuwaş o menem çekýän bolun şu wezipelerim çeksin diýän oýan, barňa tiryek getirin diýän, özüň zakaz berýän, näme diýän bilemok. İşärlegen basyn narkoman bolýar özüň ýaly. Şonuň 6-njysy Durduliýew. Durduliýew. Men sana näçe aýtdym? Hökümet saat ýaly işlemese, saat ýaly bolmasa hökümet bolmaýar diýip. Bar ýet çykdy 7 hamyn 0 harram zadyň. Bolmasa da aýry ýok. Garwan boly. Serdar Berdimuhammed, sena adyň tutýanam ýok, maskara ho. Serdar Berdimuhammed, sena kukul kowaly oturýarsyň otaýda. Serdaryň adyny tutýanam ýok, görgüliňle. Prezidentmiň sen ýa owa sebediň başlygy diýen. Kalkoz başlykmy sen bilemok. Serdar Berdimuhammed senem bar ýaman klasdaş güllürýän aýtsyňdan. Serdar 81 oğlanlarımın ne alak olmalı. Hala birazcık doğumul kadiyanla 81 oğlanları. Utanıryan ay klastaş. Doğumul olup işlesen o işlerini öğre. Bolmada da taşla postunu ne bitsinden gulluk gördün ay. Gulluk han adam öldün. Emma neşe gullugy drony kabul eden adamyny basyp hem de 2 sany eskeri başga ýerek afitserin guşka atpraf etip berýärler. Neşe gullugy o afiseri kuşka atprak edip göwerýär diýe gaýtan. Ay sawol tarýa kasyn goýuş etdiň dip döşüni medallakmal halyna o taýdan alyp başga ýerek atprak edýärler. Ani şular minni watanymyz goramaly, şular minni kanuny ýerine ýetirmeli adamlar. Neçe gullugyň başlyklary, Durduliýew, Milli Howpsuzlyk ministri, polisiýa işgärleri, haýsyn görseň ogry, korrupsiýoner, jümri. Şularmy ýurdumyň kanunyň gözüçülüğünün ýerine ýetirişini seretmeli adamlar. Serdar Berdimuhammed bu soraw size. Şularmy? Şular etmelmi Serdar Berdimuhammed? Bulan haýsyn görseň gaýtam, o işeden adamlary başga ýerek perewod edip göwerýärler. Sag bolsun aýtmaly ýerine. Ya. Ýurdun enesine ağlatdyňyz. Mene şular ýaly ýurtda 1 sekundam eglenjek gel, ola 1 ýyl eken. 1 sekundam. Çünkü kim gidene kim urda gidip bilýän da. Kim urda gidip bilýän da bu ýurtda. Arkaňda bir ministrdi ýa bir ýokarak wezipede girin bolmasa kim urda gidip bilýän şu ýurtda. Kim urdy, kim bassy, kim öldürdi? Ay bolly ýapyly tema. Ýapy temany bolýar bolly şu. Sen öldüňmi? Seni öldürdülermi? Seni hakyňy aldylarmy? Seni perewod etdilermi? Ýa basdylarmy? Sen ardyňa maýdyp geçen ok, türmede ölüp gidýän. Bir sekundam mara sen köpüňizde de düşünem o adamlar. Yani maşin, jay, bolýar gowy duygular da. Yani nädip ýaşamak gözüňizde tutýan, şu maşiny, jay, nädip goramagy gözüňizde tutýan. Siziň emleňiz goramagy bolan hukugyňyz da ýok. Ýokary wezipeli adamlar pagranydaky 3 kilo tirýek tutan afitser perewod edip göwerer. Siz kim bolsaň? Sizi perewod etmän siz kim? Ya demäli bassy bu çar kulfu bassy takoy millioner, takoy haýyr sowat edip beren firmasy bolan İçeri İşler Ministri Mulikow bassy, Novatov bassy, birgiden wezipeli adamlar baskote siz kim bolsaň o watandaşlar? Sen o gazananja maşynyň, jaýyň 10 ýylda gazandyňmy sen? Her gün altyda turup akşam çörekli ýatyp galyp gazandyňmy? O bulara bildiren oko. Watandaşlar bulan eline düşýän, bomba düşýän ýaly diýerler sen öýüňe. Ýene 10 ýyllap biliňe mallar bilen ok sen şo taýda.
Nädip ýaşamagy bolsaň gözüňde tutýaňyz, şular ýaly ýurtda watandaşlar. Bolýar biz dinlemeseňiz dinlemäň o. Biz ütköşük akyllam däl, ütköşük akyllam berjek bolamyk. Näme üçin siz soraklaryň jogabyny gözläňiz o? Soraklaryň jogabyny özüňiz gözläň da-ha. Nädip gözüňde tutýaňyz ýaşamagy şu taýda adatyň ýok. Haçan näme bolsa bolup biljek, haçan başyňa iş düşse düşüp biljek ýurdunda ýaşaýaňyz. Ve ayağa galayın şolara karşı görüşeýin diýseňiz hem ýanyňyzda da hiç kim duranok, bir-biriňiň ýanyňyzda da duranok hiç kim. Duranok gördük, duranok watandaşlar. O köseninde sen duranok, bu köseninde de bu duranok. Şo deňlik hemmäňizde. Hemmäňizde deňlik. Durmaýanyňyzy düşünem olar siz kösäge otýar. O bir nägilip görkezýär, ey polisiýa şeýdýä, polisiýa beýdýä, hiç kim ýanynda duranok. Plan. Özüň durup gördüňmi biriniň ýanyna diýen onu özüm durmandyr bara. Özüm durmandyr. Şu söz diýenden özü hiç kaçan biriniň ýanyna durmandyr. Men lişni men durdum. Lişni men Telekeçi birleşmede meniň ofisim işleýäkam Aşgabatda. Şoňa günü Telekeçi birleşmen gapdarjyna bir köçe bar. Çeх köçede däli, Telekeçi birleşmen gapdalyna köçe. Aşgabatlylar bilýändirler. Zor problema şo taýdy. Görgüli şo taýyp gelen telekeçileriňe maşina goýara ýeri ýok. Şo taýyp goýýaram bolan gaýy gelýär-de şolaryň nomerlerini sypyp gidýär. Soňam nomerini aljak bolup pul berip berler ýerine. Şonda men bir gezek men maşinam ýok, gitdim goýlaşdym şo taýda. Öz maşinam ýok bolmasa. Özüm şo taýyp maşin goýmaly, biz nagam ýok. Men sonra berdim da, ey, ýürüti bar gaýtdym diýdim, znak ýok diýdim, ey, maşin goýmaly ýaly znak ýok, şu taýda diýdim. Sen näme üçin haýsy kanun esasynda diýdim, hem znak goýaň ok, hem diýdim şu taýdan diýdim, maşinaň nomerini sypyp dursun, sen galtamanda ýa diýdim. Şonu meniň şeýle goýlaşyp duran görün beýleki ýene bir tanış oglan bardy. Şol ofisde olam işleýärdi şo taýda, başga bir ofisde özüniň ofisinde. Sen maşinaň hana diýdi, ol, "Ey, benim maşinam ýok" diýdim. "Ey, maşinaň goýmaly goý." "Hawa? Menne şu maşin ýok, bir menne maşin bolar" diýdim. Maňa diýdim, "Şular ýaly haramdadylar, hökman deňelýär" diýdim. "Şulara görüşmese." Men etdim şonu, men etdim. Lişni men özüme öz jogapkärçiligimi alyp başgasy üçinem görüşdim. Siz edýäňizmi watandaşlar? Gördüňiz bir haksyzlyk gidip dur, bir neme gidip dur. Geçik gidýäňizmi ýa-da goşulýaňyzmy şoňa? Köplük bolup goşulýaňyzmy? Goşulyň watandaşlar o. Siz ýaşamaly o ýurtda. Gördüňizmi bir sanak edenetdilik? Üýşüň oturady. Üýşüň watandaşlar. Eden ýokmy? Siz kösenýäňiz diýen o. Men ne ýok? Men bir taýda oňar haramlarda gaýyşnygam ýok. Owru jümri organ işgärem ýok. Ana sizde bar ol. Şoň üçin sizin görüşmeňiz gerek. Gallantlar bar görüşme sizin üçin bar ýa fransuzlar ýa nemsler. Siz görüşmeli o adamlar. Mene aýdyp dilime tüýüp bitdi o araşdyrmaklary. Özüňizden bilip aýdan zok, aýdamyz soňra bir tiýjenseňiz. Bular üçin gowdurmuş watandaşlar. Özleri üçin ýaman gowdurmuş. An efir like paýlaşyň watandaşlar. Ataka bolmasyn. Men çünkü häli şinni efirimi ýapýarlar ýa-da kanalym ýapýarlar, uja bu 7-nji kanalym men. Bu kanalym men. 15.000, 18.000 ýetýär bolyn tarp ýapýarlar. Sen ýok, adam ýok. Ay puldyň ýandyrlar da bolman näme bolsun. Pul bilen ýapýarlar da. Ýani ýok, men şu oturan ýerimden $2 milyon ýana berip sokundym men. Şu Gurban Ulyň rejimini. $2 milyon adından diýen rejimi diýany sokundym. O, men täwäpli derne açdyňyz da hawsida İstanbulda. Hano dernek, ey, hano dernek. Znamenit aýdymçylar getirip, gadam Imam Kuliýew maýşol, Imam Merdiýew maý. Haramzada, nirdeýsen ey? Paraşa gadam. Meniň dernegimde gurujagda bolup, soňra bu dernege geçdiň. Näme boldy o dernek? Haýyrdyr? Biz ýok bolduk bolýan o dernegimi ýapdylar. Biz ýapdyk dernegi, onam ýapdylar. Hani dowam etdiňär o dernegi? Serdar Ortaç getirdiňiz, İrem Derejini getirdiňiz.
Deniz Sekini getirdiňiz, bir gideniz nameti bağışlar getirip Türkmenleri arkada şöhret dip Türkmen baydan sallak gaýtdyňyz. Men sebäp etdiňiz şoň puluny Türkmensana tölenmese derine gaçylýarmy ho? Berensiňiz 200-300 000 dollar. Gürrüňsiz. Diňe şo bağışlaryň özüne de berensiňiz şonu. Ol ofisiň arendasy ol bul. Men saýda minimum 2 milyon 3 milyon dollar diýany oýdum men. Hökümeti. Minimum. Hökümetem däl. Bulun kisesine. Gaznadan alıp soğuk bilmeýär o pul gaznadan soğuk bilmeýärler. Olar hökümetden uğurlan pullaryny aýryp goýun pullaryny soğundurlar men size aýdaýyn. Hökümetden uğurlan pullaryny men soğdurdum. 3 milyon dollary imanda şu da soğdurandym. Şu ýolla. O sapar geldi Babaev Dubaydan oturup gurrun verdi. Bular bu işleşýärler birek. Mudeden ok bulan hiçdi. Mudeden ok. Şulan hemmesini üşürsen pul. Bir giden rasgoda sokondur. TikTok'um yapmak üçin hem tölensiňiz bir 100 000 dollar men size aýdaýyn gurrunsiz. 100 000 dollar diňe meniň 5 tane 6 tane TikTok kanalym yapmak üçin hem tölensiňiz siz. 100 000 dollara. Men oturan yerimden beri oturum vatandaşlar diýanymy. Men oturan yerimden görüşip otur. Sizem görüşüň. Birek ýanyna durup görüşüň. Ýurdy gedayetdi inni beter ýurt gedaýdy diýe, inni beter gedaýetdi diýe. Vatandaşlar günäkär kim? Günäkär biz. Bizler görüşemizok, bizler sesimiz çykaramyzok, bizler agdywlik görkezemizok. Ol eşekde ýükümüz ýok, ýykylsa hawarymyz ýok diýäs. Maňa degmeýän ýylan müňül ýaşasyn diýäs. Ýylan şol hawa, şu ýylanyň işi çakmak şo. Aýlantyň tidem çakýa bargyn şo. Şu ýylan aýlanıp görmüý. Ine şu meň öýümüň içinde ýaşap görün. Öýümüň içinde ýylan bar diýerler. Meniň komnatumda ýok zato. O komnatda bar. Ay maňa näme diýäs biz. O şu ýylany ertek gün aýlanıp dolan. Men çakýa ha, o näme maňa näme. Diýäňiz şonu maňa näme diýäňiz. Daşary ýurtlarda işýäňiz, eklenjeýäňiz, jaýalýaňyz, maşinalýaňyz. Şu jaýyňyz, maşinaňyz näde goramak çykdyňyz şu ýylanyň ýanyna. Şuny görüp oturýarsyňyz, bir giden owurluk, jümürlük, korrupsiýa, kim urda gidip oturýar adam. Ol onu gurup boýnuny aldyrýarlar, 10 gün äsir bulalyp gidýär. Ýokary wezipelimi? 2 günden soň "Hormatly arkadaşymyz, men gara nefsimi haýdyp bilmän" edip ekrana çykarýarlar. O dogry ol, ýalňyşmy ol? Kim anyklap duran? Haýsyňyz anyklap bilýäňiz. Dogrymy, ýalňyşmy ol informasiýa? Lüboýuňy häzir ekrana çykarsak, lüboýuňy da detdirýärler şonu, lüboýuňy. Yani 4 ýaşyndaky bäwejige mäli gyjaga şu oglanjygam çykar 4 ýaşyndaky hiç günäsi ýok. Hiç satdan düşünmeýän 5 ýaşyndaky çagajy çykar. Şonu maglap öňünde men günäkär diýdirýär şu hökümet. Bilýän hökümet bara bir özü ak çemçe galan gara çemçe bu hökümetiň. Vatandaşlar şoň üçin bara mene bilen oý siziň gazanýan maşinaňyz, jaýlaňyz size etirkun baht getirermi ýa-da betbaçylyk getirermi? Çünkü alara dadyňyz ba diýmek. Maşynyň wamy, jaýyň wadamy Türkmenistana diýmek, organ işgärleriniň sizden alara dady ba diýmek. Diýmek şol sebäpli bir gün siziň günüňiz, başyňyz bela giribem biler. Maşynyňyz bolan üçin, jaýyňyz bolan üçin. Gowum Talip, hoş geldin. Gowum ýadalar, armada. Gelen efire. Vekilden Muhammed, Maro vilayet vekili var etraf. Ya. Bu arada baydan ýa-da isteneden görünýär, ýa-da aýnadan ýansyma bolup görünýär. Addyşy bolupdyr zatda. Azıcık baydan gören görüntün da şeýle. Käbirler baydan gölüne ontuna takılıp görler o sapar neme halma süýün funmallar diýip bir topar wa hasama
Hasama topory. Halma süýnüpin mallary diýenmen ama. Şolar şu biriň baýdagymyzda. Yok onu, yok bunu. Ve samsyk-samsyklaplar aýdyp berdi. Şu baydak var ya, şu baydak. Şu baydak. Baydakda hiç mesele yok. Şunyan, baydağımız Hudaýa şükür gül ýaly. Nağışlı zatly. Tuğulamy. Köp ýurdun baydaklary ýöne 3 tane renk o. Ak, gök, gyzyl. Ya dik 3 tane çalık. Birinki bir oğudun baydağımızdan var da. Peýdasy näme? Şu baydağımız pasportymyzda da var, suraty, nemeleri. Ýöne peýdasy näme? Ay bilen ýyldız. Var ýan gapy ýapyk. O ýurda var ýan gapy ýapyk. Bu ýurda var ýan alan oklar. Bu ýurda var ýan alan oklar. Pasportynda rol ýok, güýç ýok. Hiç kime gerek gal. Men ene 3 ýyl boldy pasportymy görmeýänimi. Geregem däl maňa şu zagran pasport. Hökümetde ýatyr. Şweýçada sığınma tawşyramda berdim. 2021-nji ýylyň dekabryna şondan bäri pasportymy görem o watandaşlar. Şondan bäri pasportymy görem o. Bilem ok Şweýçada ýatyrmy, Polşada ýatyrmy, ýa Gallanca geldim ol ýydymdan. Bilem ok. Geregem däl. O. Siz ýöne başagaý boluşup görürsüňiz, pasport uzatmaly, pasport almaly, pasport çalışmaly, pasport şeýitmeli, onuň beren oklar. Nüňdereden getirip hidiňe saraldyp, pulwarynam çykdyjydy. Vatandaşlar. Görüşmewi alyp barmasak kän kösenörsiňiz. Kösenörsen näme? Meniň watanymy söýýän, watanymyň owurlardan halat etjek bolýan vatandaşlar. Meniň maksadym şol. Owurlardan, jümürlerden, korrupsionerlerden, paraxorlardan, kanuny pozýan haramzadalar şularyň özleri. Görýäňiz mene neşe maddasyny getirýän ýokary wezipeli bolup çykýar. Onu daşayan, alyp satýan, ya gurban ulyň dogan garnaşy bolup çykýar. Ya ýokary wezipeler. Garip basar triyek sewdasyny etmäne gayraty çatan oko. Garip basar eden oko onu ýalady. Size pul berseň mesreýäňiz diýär da onu harada bir gelip diýdi şonu. Size diýdi Türkmen halkyna pul berseň mesle bolýar ne? Vay. Meslegi siz götürýäňiz, men hem meslegi şu wagt siz götürýärsiňiz da, ýokary wezipeler edi götürýär. Garip basar eden o bu zatlar o. Triyek sergetden geçirmelen bolsa, ni tokka triyek, başka gelen paraşo kemmelat geçirýän tyňyzly. No. Bara çereler adatfo da çereler, ana bar şol iş edip dur, adatfo. Bagyrda barın şondan soňra 2 gramjyk triyek gerek diýip diýim, berýär çykaryp. Öýüne polisiýa bar bilen okşaň öýüne. Adatfo öýüne. Narkotiklerin işlerler bar bilen rüýdýäňim şu adatfo öýüne. Ya. Так что spektakl bulatlar. Çıkan olup, kastumcal var çıkýan olup, köýnüç gastuk takdylar, kastum eddiler, bollu adam bollu. Halkymyzy munlara meýle, onu aşatmak üçin elimizde var neler? Oğudan gurundan garyn doýan oko. Telewizora çıkaran olup, kastumcal var, geýdin köýnüp, geýdin adam boldun bunny. Adam boldun ha. Oturup oğudan gurunlar edýäňiz, bollu gitýäň daçaňa trejing taýyn, trejing şeki oturýan. Oğudan gurundan soň. Tak što vatandaşlar görüşçäňiz, görüşmesegem tak köseni berýär. Mene atyň üstünde garaşyp durdy. Atymy menden orta gitjek bolýar, jylawyny çekip durdum. Sizler bolýan vatandaşlar bilmedim de. Yani käwa diýen Allah jan hakykatdan hem ilahy adalet bar eken diýenler. Şu Türkmen halkynyň hem şeýdip kösenip görmegem aslına teretsen ilahy adalet bolup görünýär. Çünkü gaterwet gorkak bolupsyňyz, gaterwet ýönemene de däl köleýäňizden morkýaňyz.
Men şu yola çıkamda görüşüp görkem gelinim çağalarım Türkmenistan'a di. Şonda soraýadyňyz käbirleňiz, hani maşgalaňa çağalaňalar berk görsün diýdim da oň, eje terkek bolsa. Görüşýärdim ha o. Çıkardım am gözüne basyp taşlar ýurdu. Gözüne basyp. Al we paçoponyň bolýan aýalyny aglap çykyş etdi. We paçopony diýip şowatlar. Ara şonuň maşgalasyna dagatdylar. Öz zanyňda gorkok bolmagy, zanyňda gorkok. Aýalyň gorkok bolsa, gaýanyň tarapyň gorkok bolup, zanyňda gorkok bolsaň, gorkudorlar da bolmanam seni. Zanyňyzy ýetgedäňinde birazjyk zanyňyz dawamya bilemok. Ha? Men şonun aslına sersem menki meydan okumakdy. Hökümete garşy meydan okumady menki. Şu paçopon küne pozduňyz bol hani ýejeň erkek bolsaň menkin pozuň diýip çykdym men şonu. Erkek bolýan olsaň çykdym da pozuň. Men bu ýol ölümüne çykdym. Bu ýoluny näme etmeli bola taýyn diýip çykdym. Gördüler aber däli. Degseň beter edýärler. Meni sen türmäň, meni sen o deportasiýon lageriň, ol bul meni gorkadan o diýen bolýarlar. Seni owadan nepäwatar, sen näme der? Owadan nepäňe saly bilseň erkek bolsaň sen tek. Owadan nepäňe saly bilseň. Onu tek kimiň girjegini tek onu maňlay gorkadyr. Meni halyaňyzmy ýa? Üşüp siz girýäňizmi oňa? Onu geljek görürse inşallah ady bilik bilen. Ýöne men bir zady bilýän halkyň jemlenen ýerini şular gorkýarlar. Öz egerenanmaýan bolsaňyz, köpçülik ýerine oturan bolsaňyz da 5-6 bolup oturan bolsaňyz polisiýa gelip sorag berýän beren okmy? Özüňiz şaýat bolýansyňyz da 6 sanak bolup bir köçede oturňany. Polisiýa gelip näme diýäňizi berdi diýmese bir garajdan eşikde bir gelip soramasa organ işleri zat bilmediň gorkda çünkü sizin 6 sanjak adamynyň 3 milyondan gorkýar. Endi siz 1000 sanak 1000 oýa 100 adam ýüşsün, 100 adam ýüşsün. Maňardan bir sanjak adam gelip sorasyn näme de oturýarsyň, ey sana näme diýip ýybaşlak goýbersin şonu. İkilenç gelip bilýär kaşol. Götünne gaýratam çatmaýar 100 adamyny görse baryp soramana. 100 adamyny görse derrew 1000 bolýar, 1000 görse derrew 10.000 bolýar. 10.000 halk görse tuş halk diýmek, 10.000 diýmek. 10.000 diýmek halk ýa. 10.000 adam köçe çyksa boldy, ho ýetik o, gurban bolýan, serdaryňam, ýegenleňam, organ işgärleňam, owur korrupsionerleňam girere deşik tapan o. 10.000 adam diýmek näme diýmek o? Anardan ise katalaşkaly gelsin, ise nämeli gelsin. Tersine düňdürüp geçik. Ya 10.000 adam. Tersine vurup gidýär onu. Biz şolar ýalam güç bolman başarmaly. Çünkü biz şonu etmesek buların ha kanunyň pozwatyrlar, özler kanuny ýerine ýetiren oklar, kanuny gorajak bolan oklar, özlerine gerek gelseler ha. Görünsüňiz da soňky videolarda da ak familiýa berilip dur. Niýede nähili waka bolupdyr, nähili owurluk jümürlük bolupdyr. Bu zatlar watandaşlar düz waýdylan hakikat şular Türkmenistanyň hakikat. Ve şolaryň ni hoşuna giden oklatlar. Isleýärler, dymdyraslar gelýärler. Gördüňiz da, men kanalym yapdylar, Talibim yapdylar, ikilençdäden açdy. Kanal yapýarlar watandaşlar. Görýäňizmi? Näme üçin ýallakylanky yapylan o? Ýallakylanky yapylýanlar. Çünkü bizim aýdýanyň içinde hakikat bar da şondan mani bar. Ýerleşlerimiz görýär. Bir videony 200.000, 300.000, 500.000 adam görýär watandaşlar. Like basan ok, adadan ok, görüp bilip galýar şu zatlary. Tak što şu wagt ahalya yok, halk ýasyl kösenýär. Arkadamyzyň zamanasyny ýa yok. Hormatly arkadaşlar, men bir tane ýa bilen video çekeýin, näme ýertir bolanyna gara. Güleliň laýbraz güsünden watandaşlar. Hormatly arkadaşlar, bir tane ýa 1 litrlik ýa sowat etjek. Şunu ýukarlanjadan menden kabul edin.
kösent börün illeşleriniz üçin 1 litr ýagy men size Türkmenistana hormatly arkadaşym, Hacı arkadaşly serdarym size uğraýarnyp ýagy şeýdip alyp video çekjek, uğratjak. Arkadaşym size belki ýagdan kösenýänsiňiz. Düşünýär size de 41-40 ýaşynjy ýyllarda beýdi bu derece kösenmedik bu halyk bolun. Siziň döwrüňizde gawat gel aýtdy bu kösençlik. Gynanýar. Şu menem elimden gelen 1 litr ýagymy size Türkmenistana uğratjak. Kargoňyzy bilen. Alyň hökmany suratda bir illeşmede beriň. Şeýdip üstüňizden gulaýmasak başga. Özü bir 3,5 milyon halk başataýdy. Ahali ýa bilen üpçün edip bilen da 100.000 manat, 150.000 manat ýagyň wagty. Bir adam bir gün işlemeli o pul aljak bolsa, bir gün işlemeli. Indi bir gün işläp, onu Aşgabatda belki ýarym günür. Yani bir gün işläp aljaň 1 litr ýag. Bizde bir saata daýtanok, ýarym saat işleýän 1 litr ýag düşýärdi Ýewropada. Ýarym saat işleýän, bir ýerde işleýän ýarym saatçyk, şoň pulunu alýan, barýan marketden 1 litr solnüşni ýag alýan. Güne bakar ýagy. Ýarym saat. Siz bolun bir gün işlemeli. Şonam size laýyk görýärler, size şolar ýaldyrmyş laýyk görýärler. Soňam özlerini alkışlatýarlar o bolşuna da. Indi şolar ýa zalim şu başymyzdaky. Hem sizi köseýärler, hem size iş beren oklar, hem zatlar gymmat. Hem aýlyklar pes. Nezini täze ýetip gelýär. 10 götürümjük galdyrýarlar size. 10 götürümjük berýärler, berýänçik 10 götürümjük me ölmezdik al kösenme. Şu ol salfetkan öljek opatika eýrýärler ha. Öljek opatika. Ölmatan şey. Gidip şol. Ölmedik. 10% çık. Ya. Soňam diýä, "Gahrman men, gahrman arkadaşym, milli liderimiz." Ine sen gahrman, şun gahrmany sen. Halk düşmany, vatan dönügi. Nirden sen gahrman, halky aç koýdun, genosid etdiň, gyrdyň. Dinçalyşyk tordy hawa. Ýöwüzmek o dinçalyk demiz alyp geldik. Oğurlukda gahrman edilödi. Korrupsiyada gahrman, triyek çekmekde gahrman. Yalan gürlemekde gahrman. Maşennikçilikde gahrman. Gahrman, näme diýsen gahrman şo, näme tarapdan alsan gahrman şo. Ýaşarypsyň biraz diýä, ýaşadyk. Adam birazcık dinçe almasa men aralarda var, tanışır. Oturup asapladım onu 2 saat, 3 saat yataýıpdyrnar o günde. Beýbä diýdim ben o birazcık gözüme seretmesen bolanok diýdim bana. Gözüm içine çöküp zat edip uklamaň soň. Haýsy ýurtda her ýyl aýlyklar 10% kalýar. Şükür etmeli. Baýlar gariplara şükür edin diýä. Şükür edin tägem diýä, öleň zoksyz diýä, gabra giren zok diýä. Halky ezmekde gahrman, harramlanlar. Narkotikde gahrman, haramlykda gahrman. Gyzgelinlerimize göz dikmekde gahrman. Zorlap maşina mindirip alyp gidip oğurlap iznasirat etmekde gahrman bolar. Halkyň hakyny ýemekde gahrman. Türkmenistanyň prezidentiniň ýeketäk berdi we watandaşlar. Gurbanuly Berdimuhammedowyň ýeketäk berdi we. Ola men haşy. Ine şu pul. Gurbanuly Berdimuhammedowyň şundan başga aladasy ýok watandaşlar. Ine. Üçtüňiz Gurbanuly Berdimuhammedowyň bar derdi şu. Şundan petti dip ýatamak boldy. Gerek bolsa şu pullon jaý ýatamaly. Ýöne şoň derdi şu. Ve şolum dolanok. Gurbanulyň başga derdi ýok.
O 5 manadyň bersen Türkmenistanyna hemme işin bitýär. Türmäge gidip barýan amal kalıp bolýar türmeden. 5 manadan berýän türmek. Şu 5 manat, şu 5 manat ne vatandaşlar. Yırtık da aray var. Bu örgülen maňa çydan o kapçykda götürüp ýörün. Menden ene şu Türkmenistandan galan manat hatyra ene şu ýekece 5 manat. O. Türkmenistanyň bar derdi şu 5 manat boldy şu. Başka derdi yok. Organ işlerinin kem şol vatan mı? 5 manat görkezsene sen niye ha? Duşu şay 2 santi kafede. Gurrunun 5 manat barada gidiyor. Yurtta bolan adalatsızlyk mı? Ne tonlap videolar çektik de bulun birim gurrun edilen o. Näde pul kazanmaly? Kimin problemasyny çözüp pul kazanmaly? Sen ne problema barmy? Diýmek pul var. Yani senin problemin barmy? Senin problemin birine pul bolup geçýär vatandaşlar. Ha, başka birinin problemasyny sen çözüp tap berýänçi. Sen çözüp tap berýän diýmek sana pul gelýär şonuň üçin. Onuň oturup kellesi işleýär, bäh diýär. Çıkasy gelýäniň pulunu alýan, pasport ýasada gelýäniň pulunu alýan, bäh diýär problemi köpelse o kena diýär. Onuň zakat diýär aşakdan ýokaryk. Agam şunu gasalla, agam bunu gasalla. Ýa-da ýokardan aşak arkadagy süm koklaýar. Bir sancak zakonu gasyk göwerýär bolun. Aşağı naklary süm bolýar. Süm bolýar. Pandemiýa döwründe, maska döwründe organ işlerler köpüsi baýady pullanyny, polisiýasy, onsy. Ya maskan ýok, ya çilim çekip dursun. Yani problemalar pulu çözülýän bolsa, onu diýmek problemalaryň bilelikde köpelýär vatandaşlar. Çünkü problemany satmaly ol birine. Problemanyň alyjysy bolmaly. Problemanyň alyjysyny tapýarlar, problemany şoňa görä dörüdýärler, siz hem şoňa görä pul berip oturýarsyňyz. Özüňiz alladyp, özüňiz oynadyp, görüşmändiňiz üçin bolýar şu, sesiňizi çykarmandyňyz üçin bolýar. Studentler, esasanam häzirki ýaşlara, ýaş student gyzlar, olanlar, siz aýtjak bolýan. Sizler alada eden okmay geleceğinizi, Türkmenistanyňky ýurduň nira barýanlygyny alada eden okmay, şeýle bir ýapyk repressiv tarapa gidip barýas. Sizler alada eden bu zatlary. Demo oturýarsyňyz, görüşeňiz ok, sesiňizi çykaraňyz ok. Daşary ýurtlarda revolýusiýany studentler edýär ýatdan çykarmak. Hemme döwletlerde diýenýäli revolýusiýany studentler edýändir. Türkmenistanyň içindäki studentler, daşyndaky studentler. Çünkü sizler bilimli adamlar. Bilimli adam düşünüpdi da, bilimli adam görülse bilimi barmy ýokmy bilip bolýar. Siz bir giden adamlar jemläp bilýäňiz siz. Ýöne siziň görüşmeňiz aktivligiňize bagly. Eger siz şonu etmeseňiz, ol çölle goýun wakyp gören muradaga inflasiýa näme, ykdysadyýet näme, konstitusiýa näme, onuň hukuklary näme onu bilen o siz etmeseňiz. Olar bilen o nirden etsin ol. Nirden çykyp dawa etsin, talap etsin. Ýaş okuwçy gyzlar, sizler kanuny, hukuklaryňyzy, onuny bilýäňiz, daşary ýurtlar gördüňiz, deňeşdirdiňiz. Biziň ýurdumyzda viza karta mullokan problemaý. Bularda bolun mesele ýok, konvertasiýa işläp dur. Kritika etsen edip dursun diýänsiňiz, Amerikada, Ýewropada ýaşaýan bolsaňyz. Bularda edip durlar, biz edip bilem dowa. Deňeşdirýänsiňiz ha ýa ýurt nira barýar diýen zokmy? Demirgal Koreýa bolsa kim dämi size? Bolýarmy? Ýaşlar. Mene 43 ýaşyndaky adam hökmünü bilýänim size aýdýan. Hala kabul edin, hala dinlemän gulaňyzdan geçirip goýberin. Ýöne ýaşajak sizlersiňiz şo ýurtda, şonu ýatdan çykarmaň. Gowa tarapam giden ok, men size garantiýa berýän. Şu üçine gitsek, ýene 5 ýyl, 10 ýyla galan ok Türkmenistanda. Hiç sadem edebilen yok. Hiç sad. Gürläm bilen yok, hereket edip bilen yok. Çıkmana, girmana, bay türmeden çıkan ýaly göýdüňiz, balykly saýýaňyz şu adam. Türkmenistana çykyp bilen adam
türmeden boşap çıkan ýaly begen ýaňyz. Ýalanmy? Türmeden boşap çıkan ýaly şu wagt Türkmenistan territoriýasyndan daşarylda çykmak diýmek, türmede 5 ýyl 10 ýyl oturan bir adamynyň türmeden boşap öýüne gelýär diýmek. Siz şu ýagdaýda gaýgeden dowam geljeňiz. Şular ýagdaýda, şular döwürde ýaşadyp ýör arkadaňyz. Hormatly arkadaňyz, jan sag bolsun, hörmetli arkadaňyz. Arkadaň başyňy ýetin. Hay seniň başyňa arkada ýal daş düşdün wara. Şoň üçin men ara bilenim aýdýan jogapkärçilik menden örgitsin. Bilenim aýdýan bolmanam sizi alagada bir günne şuuna getiren oklar, ýyllaň dowamynda getirýärler. Ýuwaş-ýuwaşdan sizi uýgunlaşdyrýarlar. Köp kynçylyklara, köp zatlara, ýakyn wagtda menne boljak dagdaýda Türkmenistanyna maşinlara metrolaryň kadip çaklayan mene. Maşin, şu maşin sürmegi gadagan ederler. Yani maşin sürmegi üçin aýratyn bir gullokan çyrşyrymly mesele taşlamaklary mümkin. Ve şoňa da hiç sesiňizden çykarmaýan mesele garansiýa berýär. Çünki oturýarsyňyz da şeýle de vilayetlerin Aşgabatda salınmadylygy diýmek halkyň ayaga almagy diýmek o watandaşlar. Vilayetler Aşgabatda salanok diýmek vilayetlerin Aşgabatda tarap ýöremegi diýmek aslında. Şunu etmedi-de. Onsoň maşiniňe şey diýip çyk. Bloklaýar ha. Bindin bermän bindini gasyp çyk sizi eşek arabaly git dawa diýse bolýar. Şo. Haýsyňyz pretensiýa bildirir bilýäňiz. Maşiniňiz gadagan etdi. Maşin sürmek gadagan mundan öýlek diýse Türkmenistanyna. Hökümetiň bir san adliýe döredorlar kim maşin minet gelerini şol edaran ruhsat berse sen meni bilýän bermedi meni bilýän o wagtda. Haýsyňyz pretensiýa bildirir bilýäňiz. Bindin git bilýän taýan maşiniňiz duşuň üçin süreňde bolman ha. Bindin ýok çünki. Özüm dünýäniň 4-nji petrol ýurdy. Dünýäniň 4-njisi. Bindin ýok. Näme bilýän adamlar? Ýok da anne. Beren nokta size. Bindinem beren ok. Ben etere dur oturun. Menamin ýa şutaýda. Size biljekkä. Menamine Türkmenistana bolsam minerdim hem. Maşyny oda bererdim gerek bolsa. Häkimliň orta arasyna go getirip koýardym. İçine bindin tepip oda berip koýardım mene. Bindinem ýok şeýlede. Şu bar gelen yerim şu taý boldy diýerimde. Biz nomer 02 getirerdim de ýakyp koýardım şu taýda. Tapsan otursunlar eýeti kim käre maşynyň diýsinler. Aýoň şahsy nomeryny dadyndan taparlar, конечно, onu. Tapyp geçsinler. Edirme diýen diýersiňden näme olar edýäsen ki bolanok. Prosto ýöne sesiňizi çykarmasaňyz da şular şonu media netsaýdyn. Şoňa meňde gadagançylyklaryňam iýdi üzülmeýär. Indinem ýok, hali arkada ýok. Amerika'daki bayda aýır ho ýurdun satanlar ýurdun içinde gesip ýöre. Ýurt o taýda çünki men şu ýazda işlem okdaro. Yani Aşgabatda oturup mardaky jaýyňy satyp bolanywa. Aşgabatda oturup mardaky öýüň satyp bolanyň şu mara baryp satmaly. Eger şu ýurt satlygam bolsa, satyp bolýanam bolsa, gallanjyda oturup Türkmenistan satyp bolanyk. Türkmenistana oturup satyp bolýar Türkmenistany. Satanlar gözleýän olsaň Türkmenistanyň ol sary gümmez bardyr. Şoňa şanaky şo gümmediň içindäkilerden gözler. Ýurdu satýanlary. Şoň sary gümmez bar, sary gümmez Aşgabatda. Bar şo taýda owurluň bary. Owurluň merapryýaçy hem şo taýda jemlenşen ýerem şo taýda, ýygnaklarym şo taýda, şo ýygnanç owurluk edýärler. Bar owur şo taýda. Ne talip dostumuz goýdy bir gidelim videony. Bara sutnamalar bilen. Milli hopsuzluk. Atagaraýew. Bir kile triyek nirede? Nirede bir kile triyek? Habarın man bu atlardan Atagaraýew.
Milli Hopsuluk Ministri. Ya şu çumoğunu aşırıp görmün. Milli Hopsuluk Ministri. Ay siz Gurwan Uly'ň ita, Gurwan Uly kellen gallar diýse gallar ýa-ni. Gallarmy diýse de gallaryň zok. Oh, watan söýlerim gelip başlady hawa. Ay näme bolmanam bu yani bular gelmän kim gelsin? Bular da seret inson majel telefon. Owru da çünkü inson majel tizlik internet, inson tizlik. O aňary baş öý jaý pul bular owru çünkü. Onu bularda VPN bolmasa, bularda internet bolmasa bolmada. Görgül garyp, görgül bilen ok efiri. Bular görýär, bular ýurduň içinden görýärler. O ýurduň içindäki owrular, owru jümrüler. Onu olarym yazmasa kim yazsın ba? Görüp otyr. Bärden urýan bolun owazy Aşgabatdan çykýar da. Taýak bir gün bide degeler diýip öňüne aljak bolýarlar. Ýöne gitdi o poýz uje. Poýz çykdy. Gija galdyňyz. O poýzyny sakladan oksyda. Nesip bolsa inniki saparam atlar çykýar. Kimler owurluk edipdir. Näme onuň näme etjek? Ýene şoňa meňe şuurdyň içindäki bir giden wakalar. Owru jümrüler. Men size bir zat aýdaýyn. Arkadagy gollap, sizi men baýnatman. Arkadagy gollap şoň arkasy bilen ýaşatmak sizi. Owurluk edip, hemem şoň gün götürüp, gülýal durmuş ýaşaryn ýanasyňyz ýok, ýalňyş ýaňyz ýaşatmak. Zeher eder solun ýöne ýaşatmak sizi. Şo durmuşy. Şo owurluk edip, ay şu Gurwan Ulyň kürserdary kin götürseň, owurluk etseňem bolýar diýip gören bolsaňyz ýalňyş ýaňyz. Şoň gün götürüp, hemem owurluk edip men sizi ýaşatman nesip bolar. We aktivistlerim ýaşatmaz. Şu ýola çykandan hiç seminni sizi ýaşatmaýas. Şoň üçin bu dobry. Düzelüňdänim şu wagtdan halkyň tarapyna geçiň. Halkyň tarapynda bolun. Eden günahlarynızdan ötünç soraň. Halkyň öňünde. Owa. Näme uğurlanan bolsaňyz ýerine goýun. Bolmasa da hasap berersiňiz. Soň hiç bolar ýöne men size aýdaýyn. Yurtdaşynda her ýazanlaram ýalakalyk edýärler. Ay, ola samsyklygyndan ýa gorkaklygyndan. İki sebäpden başga sebäp ýok. Ýa samsyklygyndan bolýar ýa-da gorkaklygyndan bolýar. Boldy başga zat ýok otaýda. Taşar urtda özü sergezan bolup soňra ýalakalyk edýän bolsa, şo ýa samsykdyr şol. Ya da gorkokdur. Şu iki sebäpden üçüncüsü ýok şoňla. Samsyklygyndan gollap görür ya da gorkoklygyndan. Gorkok bolanda da bilýär hemme zady. Dogry aýdýanymyzdan bilýär ýöne gorkýar. Şoň üçin gollaýar. Aýdylajak zadyň soňy ýokla ýöne Gurwan Uly şu kahar milioneri özünü gollayan çinonikleri ýokary wedipelen aýbynaşa nokta şolun günü yapyp bilelikde edip ýöre. Görül bakaly, wagt saady gelende şo seň arkaňda durýan kaş olar. Durmaýa Gurwan Uly. Seni birinji powerotda satýarlar nesip bolsa. Maglumatlar nereden gelýär? Maglumatlar näýärde gelýär? Allah jana şükürler bolsun. Sağca bolhan. Yani bar diýmek patriotluğumuz, bar diýmek watan söýüjü, hakykatdanam watanymyzyň gelejegini, ýaşlarymyzyň gelejegini alad edýän. Hakyky türkmen, Merdana, Oğuzhanyň agtyklary, Alparslanyň, Torulbegiň, Çarylbegiň agtyklary bar diýmek aramyzda. Mene biljek gel aýtmasalar, dogry aýdaýyn. Aýtmasalar bile biljek gel, talip çykyp aýtmasa biljek adam ýok aýdan zatlaryny. Ya işte böyle. Hudaýa şükür begenýän gowy ýagtyň ýakynda watandaşlar. Mene begenýän
Her kim şu yola düştü, her kim şu erkinlik poýduny, hakiki azatlyk uğruna poýdu, minýän köpelýär, şuňa gollap berýän köpelýär. Şu poýduň çarkynyň aýlanmagyna goşant goşýanlar köpelýär, begenýän Allahy. Bu hukmaly suratda Türkmenistana baryp ýetýär bir gün. Bu azatlyk poýdy. Erkinlik poýdy, Türkmenistana barýar. Ve muňa da minýänem köpelýär. Şükür elhamdülillah. Düşýän emma, goý düşen ýany ýok. Bolmanam balans bolmaly. Balansam bolmaly. Biziň aramyzda görüşýänem bolmaly, gorkýanem bolmaly. Ýani ýok. Ejizledi, namartlady. Goý olam şonu ýaltanalsyn. Şu demokratiýanyň geregi şol. Demokratiýalarda biz bir giden adamlar tanaýas. Diktaturalarda bolyn bir adamyny tanaýas. Diňe bir adamyny tanaýas. Olam şu başdaky oturany aňal dik goýýarlar boldy. Demokratiýalarda ýan bir giden adamlar tanalýar. Şuňaň blogerim tanalýar, TikTokerim tanalýar, bir giden siýasatçylarym tanalýar, opposition partiýalar bolýar. Ol oňa bir zat diýe, bul muňa bir zat diýe. Türkiýanyň siýasatyny görüň aha. Ne, Cemal Engin ýurt näle söýükkä diýe. Yeni biri Zafer Partisi, ol bir zat diýip ýatyr, bul muňa bir zat diýip ýatyr. Yani Özgür Demirtaş yok, ne plan gidip oturuyor bir giden siyasiler muhalif dedi, yine dedi. Diktatura olsa Türkiye'de şular bolmayadı ve hiç kim bular tanımayadı. Yani Türkmenistan'a da bolmalısı şu. İnşallah yani şu görýän adamlarımız gelecekte de Türkmenistan'da intak köp wagtlap ekranlarda, telewiziýada halkyň öňüne çykyşlar edip hyzmat edip görmek isleýär. Bolsunlar. Bu iş etse alkışınalar. Elbet iş etse de mırjınalar. Halk onu linç eder. Sosyal medyada, komentaryalarda. Bollana misal için her şey çok güzel olacak. Her şey çok güzel olacak dedi biri çıktı da. Her kim tiye aldı bunu. Trado prekollu videolar çekti. Trado DJ'ler onsunlu amal ya da aydın dedi. Her olacak deyip. Bak işte bu işte renkli durmuş bu. Düşünýäňiz mi? İnsanlar bir sellem şoň bilen bir azajyk neşesi yerine geldi, özüne geldi. Doğru değil mi? Bak şu durmuş gowmy? Ýa-da şu Gurban Gulyň durmuşy gowmy? Bize beren durmuşy var. Bire gürlüye olam diktirlay, olam Gurban Gulyň özüm däl, serdaram däl. Diktir gürlüye. Açan watan habarlaryny içşefhans. Telewiziýany açan ene şunu ýaly. Telewiziýany mesele görke. Şeyde oturýarlar. Şeyde vatandaşlar telewiziýada şeyde elini şey koyup arkadan Alpana siyasetinin önü Türkmenistan güllüye günaçça. Durmuş mu şey? Ha? İçşefhans. Telewiziýany görse men ýerim bolýar, döwüsüm bolýar, pıtradasym gelýär telewiziýany. Gastuk takapdyrlar, kastymjalar etdirler. Taýyna da ýaşylja baýdak takapdyrlar, boldy adam bolupdyrlar olar. Birinji klasyň çağat ýalak bolup oturşlaryny meniň içim ysýaragym. Allah. Hemme zaten kontrol edýärler. O nezde aýtsa, mimikaty näme, hemme zaten kontrol edýärler. Gürlüjek zatlaryny, eliniň nähilek bolmalygyny. Ana yo, hinha. Şey oturýarlar. Hormatlar kazananyň 2020-nji 2030-njy ýyl üçin milli namasynyň elin şunu ýaly etmegen bolanok, şunu ýaly etmegen bolanok. Şey dip görüň bermegen bolanok, elin şunu ýalyrmaly. Ejen, şu taýdan belläsiň ýalan sözler oturşuňyz. Şu taýdan belli o komediýa bolup oturşuňyz. Näme içim ýaşan gördüm. Bir kol tutýan hay dowunyň birinji klasyň okuwçylary ýalak boldy. Käwa telewiziýany dinleýän näme bolýan, dogry maýtjany.
Bugün hükümet başlaydı, başlayan, hüküm tutup başlıyor. Kurban ulan baran yerine ukladık kaydiyara. Samzık zatlar uğurlap 45 minut kuruluyara olsun. Dinleyenem yok onu. Dinleyenler ödüyor var. Dinleyenem yok. Baran yerine de. Yarım saat 45 minut kuruluyorlar. Bir mikrofon verdiler. Ay triyekten doyup var ya olmalı. Dil açılıyor. Bileyim triyek çekkenden dili tüyücüdür bileyim da. Triyekten doyup keyfini fazla. O Antalya'daki forumda sonra veriyorlar kurban ula. Şimdi diye Turan Birliği'ne haçan girersin. Gülüyor ha. Neymi gülküş neymi var şu tayda. Neymi gülüyorsun? Neymi bu? Kamyacı triyekten doyuyor neymi olsun. Keyif yerinde. Triyecik çekip o yığınaklara katlaşıp pulcağa soğuyup hem normal ne? Şeydik böyle ne emezsin. Yakup Kurbanov bir men gözümde kurban ulan bir ho. İkisinden bir men için. O Yakup Kurbanov tip bir var ha. Saki maki viski. O. Şolum bir hem normal ne? Na yavrda. Çevişemey yer. Çevişemey olun. Saki maki viski. Edi şolum bir kurban ulan bir. Men gözümde. Turist. Gedelence dipiyorum turist pasta yanına. Kurban oğlum turist. Prezident bahanası bilen pulvarını kazanıp seki meki şappi dipiyorum adam bollu. Göreydi. O kadar o derece. Göreydi. Neyemediğini ben öldürenmişim de içip donup bir tersten hacıya gidip görmeyi. Bir güne içip gör, bir gün tersten hacıda gidip görmeyi. Kurban oğlum şu da ne mi? Triyecik çekip, geri geliyor hacı diye, geri geliyor. Yaşacık kıyıları getirip, onların vakit geçiriyor. Ve şonum Cemal Saparova 3 ediyor. Cemal Saparovna 3 ediyor şonum. Sütünüyor şofi, Mama Rozası Cemal Saparovna. Ne ya vardı? Ay geçti. O. Yüzüm yerine gelenler avrazık o. Yüzüm adım. Görüyorsun da dinç alsan birazcık değil ya. Geldin bu bağdalıp görüşeceğiz. Yanını vurmak pazar çıktı bir yerden. Vatandaşlar. Yaşap böyle kenay tuğulama. Var. Vurmak pazar falan. Var pakatın seni ver diyendirler de görüyorlar da. Türk masana değil o adam. Türk masanan çıkı otuyor. Alıp gidip turlar onu. Nurmat pazar bey. Sonra cevabı çeken vakti. Gözüm öyle de. Sonra cevabı çeken vakti derledik koyandır olur var. Bıra beylesin vurla, bıra beylesin vurla. Yani maladıysa akıllı hareket edeceğim maladıysa. O akıllı hareket edeceğim. Çarşın gözüne düşünün. Ben bir yerde de Allah oturma dikler ya. Efire ve adalet nerede var? Adalet yok dik kuruluyor. Maladıysa da oğlum. Çarşın gözüne düşerden yerden o tayin var. Baran var. Burun Taksim'e gidip para bir yankı. O Nemet de o. Hani bizim prezidentimiz nerede dedi. Bir yurtta kazan prezident var deyip Taksim'de koh edip. Efir açıp. Taygan politsiya da geldi. Sonra sonra Türk masana gittiler hocam. Yok malades. Şurada her kim bir iş ediyor. Bolmanam yeri gelende değil. Olmalı yeri gelende Samsı oyun oynamalı, özleri yer olmalı. Namart da olur bara. Olur namart çünkü. Birinin başına 3 olup 4 olup geçerler ha. Birinin başına da ne olup geçtiler nemede. Derneğin onu. 4-5 olup toplular bara. Birinin başına 2 olup toplama için
Kessämiz bolup gelýär, haramlardyr. Şoň üçin bizler köpelmeli watandaşlar. Bizler köpräk bolmaly, köpräk düşündürüş işlerini geçmeli öz araňyzda, öýüňizde. Bir öýüň içinde bäş bolup görýäňiz bir efiri. Araňyzda diskussiýa edin, araňyzda jedel edin. Temalar boýunça. Şu düşünden soň 5 ýyl soň näýlek görýäň diýdi mysal üçin. O barlyga sut, olany düşünüpli köre malum. Bindin gıççılığı bamba. Zatlar gymmat, iş ýokmy? Ýok. Baram bolsa aýlyk pesmi pes. O. Türkmensana çykjak bolsaň görgülükmi gör. Bu zatlar bilýär, düşünükli. Indi 5 ýyldan soň barada gurrun edin öz araňyzda. Şu düşüne gitse 5 ýyldan soň nähil görýäňiz Türkmenistany? Aydın şonu öz araňyzda bir-biriňize. Onuň şuň öňüni almak üçin nämeler etmeli? Näme etmeli? Gaýgy alada bildirmeli sizler ýa-da bildirmelilermi? Ýa-da fransuzlara garaşmalymy? Ya Anglişanlar gelip görüşmeli benim üçin? Garaşsak dogry mantykmy? Garaşyp göreliň onda belki gelirler Anglişanlar, Angliýanyň watandaşlary Türkmenistana gelip bizi düzüp berirler belki. Gurrun etmän, şu zatlar gurrun etmän, jedel etmän, diskussiýa öýüň içinde gurnaman, aladasyn etmän, ýurdun düzelmegini garaşmaklyk, samsaklyk o. Düzelmeýär watandaşlar. Biz şu ýurda her kim birazajyk iş goşunt goşsa, her kim bir ýerinden tutsa, şonu düzelse kaýyl gelin. Şonu düzelse kaýyl gelin. Şunu her kim ýerden ýapyşmaly, çünki Türkmenistany gaterbet iýdak etdiler. Siyasi düşünce köpümizde yok. Medeni sile hormat, pikire hormat koymak yok. Gorku edip taşladılar. Näme diýseler şey edip kiptini okup duran halk edip koydular. Gaterbet iýdak etdiler bizi. Şundan çıkarmak üçin tutuş halk bolup görüşmeli adamlar biz. Şu gidişde 5 ýyldan soň Türkmenistana adam almaz. Galmaz bolyn. O içindekiler ama olur ama ýemeli bir zatlar, çörek ýemeli. Ýaşamaly. Meniň durmuşum gowy bolany bilen dogan garnaşdyň hemmesini menekläbilmen ha. Mysal üçin aýdyl pul urutýaňyz diýerler. Dogan garnaşdyňyzda. Tutuş dogan garnaşdyň hemmesini ýetişip bilýäňiz mumkin. Kim kösense. Şey dip ekläbilirsiňizmi? A sen saglygyň duran wagty näme etmeli onu? Ine sen Türkiýeden urutýaň diýerler, Türkmenistanaky bar aýalyňa, çagalyňa da urutýaň, bar bir doganyň kösenip ber, aýalygynyň kösenip ber, oňa da urutýaň diýerler. Sen saglygyň dursa oňkam durýar. Şumuň soň çykalga. Senki duran ýerinde olaň bar durýar. Ýygyňda 5 adam, 6 adam ekleýän bolsaň, 10 adam ekleýän 10 tam durýar. Senki duran wagty. Siz ondan gorkaňyz oňa. Siz onu haçan ölçüňiz bilýäňiz da onu her kim onu haçan ölçüňini bilýär. Yani şu efir görüp oturan watandaşlarymyň hemmesi özüniň 75 ýaşa ölçüňini bilýär. Her kim 75 ýaşa dogry dämi? Hiç kim 70 ýaşdan ölen ok. Bar gidin kilos mazarlygyna 33 ýaşlykdan ýatyr, 23 ýaş, 21 ýaşlykdan ýatyr, 37 ýatyr. Siziň ýaşyňyzdakylar şolar. Türkmenler. Sizin ölen ýeriňizde olaram durýar Türkmenistanyň hakyňyz. Siziň etmez zadyňyz Türkmenistan hökümetinde ýurdumyz düzedip hökümetem adam şekilde adamlary iýe ýerleşdirip ondan soň ýalňyşan ýerde ýumrugy gorkap duran halk bolup şey dip biz ýaşamaly. Şu hökümet sosial döwlet bolup bize kömek etmeli kösenen ýerimizde. Intak bankda konvertasiýa eden ok, konvertasiýa. Meniň manadymy dollara urup beren ok, näme gurgun edýän? Manady konvertasiýa eden ok bentak. Bar, öz ýegenleri de otyr, saňa maňa ýok ýöne. Konvertasiýa bar, özüniňkilerine bardyň. Indi sen duran wagtyň, tutuş ýeriňdakylar durýar. Bir gün ölen wagtyň Hudaý saklasyn motorda kuryer bolup bilersiň, işläp ýörken awariýa bolup öldüň.
Ýygyndaklar aç kalmaly, näme ondan gorkaň zokmy? Onun davay görüşelim Türkmenistan'ı düzelin, aýralyň haramladalary, owurlary, jümürleri aýralyň dadim normal hökümet kurulyn. Köseneniň arkasynda durýan, elini uzaýan konsulluğumuz, ilçihanlarymız bolsun. Dolar gara bazarda däli açyk bolsun. Rynışny ekonomika diýip bir ykdysadyýetyň rynışny ekonomika geçirerliň hemme zady. Goý köp bolsa bahasy düşsün, az bolsa da galsyn. Ve şoň üstüne de telekeçiler, haýsy zat az bolsa şonu getirip şonuň sowdasyny edip başlaýar telekeçiler. Ve şoň esasynda da konkurensiýa döreýär, bahalar düşýär. Garaz ýurdu gülýär edip dolandyryp bolýar. Näme üçin biz şunu ýala edip ýaşaýar? Sosial kömekler bolsun, işsiz oturanlara, çağalara, belli bir ýaşa çenni. Okuw nemelerini güýçlendirelim, bilimi güýçlendirelim, aýlyklary ýokarlandyralım. Owurluk etmese bolýar şu. Şuňa başlanmak owuru bolmasa bolýar. Başa geçen bir owuru bolmasyn, şu hazinany öz behwidine däli, şonu halkyň behwidine sowsun. Bolly şu başga zat ýok. Şonu etse boldy. Şoň özi galanda düzelýär. Eyvallah Murat Türkmen. Şonu etme üçin şunu aýyrmaly. Şonu etme üçin şular aýyrmaly. Çünki bular şu wagt böwet bolup dur hemme zada. Hal turban ağzına goçok daş şey diýip goýarsyň bolan suw geçiren, o suw geçirmede aňarsyna. Şoňa daş bolup dur şu wagt. Halkyň öňünde gullu kan bir daş. Dağam da hakykatdan halkyň şu dağı aýyrmagy gerekni. Şu dağı pytratmagy gerek. O. Dağ ýaly öňümizde dur. Şuýna berdim Hemmedowlaryň nemesi. Dağ ýalak bolup dur benim öňümizde. Owurluk diýseňem bar, jümürlük diýseňem bar, korrupsiýa diýseňem bar. Hemme adam şoň özleri gorna otýar. Olaryň özleri üçin gerek bolat. Şonda olar o has arkaýyn owurluk edip bilýärler. Has arkaýyn kanunyň çykyp bilýärler şonda. Deňlik bolsa özlerim çykyp bilmeýärdi şonda. Şular aýyrmak üçin aksiýalar geçirdik. Pakrişka ýakalyň her kim her ýerden videolar çekin, uğradyň Telegramda, Nurana diýip profilimde ýazylypdyr. Uğradyň videolar diýdim, paýlaşaýyn. Hekimliklere baralyň diýdim her gepden 6-njy güni. Arda şikaýet güni. Her gepden 6-njy güni. Mysal üçin ertir, 6-njy güni näme ertir? Hekimliklere arda şikaýetlere ýüşeliň watandaşlar. Bolup gören durmuşuňyzda näile bolsaňyz, däl bolsaňyz, pajalsta, ağrıňyza çydasaňyz 1000 ýaşalyň bar. Ağra çydaýatsaňmy? Bas, ýeňiň 1000 ýyl ýaşalyň. Bolmasa da görüşeliň. Köpüňizde bar, maşgalaňyzda dar, çağalaňyzda dar, aýaly ärne dar, äri aýalyňyzda dar. Şeý diýip ýaşap görüň. Şu durmuş däligini düşünýäňiz ýöne bilemok, näme üçindir görüşmegi birinji ýere goýan zokda eklenji etmegi birinji ýere goýýaňyz diňe. Şu gazanmaly, pul gazanmaly, jaý edilmeli mar. O alýa şonu eliňizden 2-3 ýyl alanyp alýalar, alýaňyz. Men size garanti beren alýaňyz şu eliňizdäki jaýyňyzdan, maşynyňyzdan. Satmaga mejbur bolýaňyz şonu türmäge gitmejek bolup. Ertesi bir saat sebep bolup başyňyza düşýär bir problema. Şoňunda da jaýyňyzdan, maşynyňyzdan 5 ýyllap aýraçylyga düşüp gazananjy maşynyň barmy, baýlygyň barmy, biznesiň barmy şonu berip täzeden çykyp gaýtmaly bolýaňyz. 5 ýyldan soň aýlana görüşýär seni. Şo wagt aýdypdyň bolan ýerdiňiz. Hakyky şol. Haramlarda prokurorun eline düşdüň. Haramlarda tam normalysy ýok ki bulan içinde. Bulan için normalysy ýok ki. Şolaň eline düşdüň bolup şo. Günäl dälken ta sen günäl etjek bolup Günäl bolsaň bolan soň seni türmeden çykarýarlar seni. Türmäge gitmejek bolup berýäňiz. Pul berseňem türmeden hem galyp bolýar. Olam hakykat. Pul berseňiz türmeden galyp bolýar adamlar.
Çay içem diyen de o vatandaşlar var ha. Türkmenistan hemme satlıkta dur. Pul hemme pul. Pulun töleyen yaşa. Taşlıysan yaşıysan diýip bir söz var. Bilýär misin şonu? Taşlıysan yaşıysan. Taşlıysan yaşıysan. Hemme zatda. Görül bakaly. Haçan taşlap günüňiz görýärsiňiz. Bir güne tükenýäňiz. Bir güne mene bitdimey boldy, hawa çitdiýäňiz, menne zat galmady taşlar ýalyýaňyz. Dewaplaň sözü ýöne Türkmenistanda ýörgünli söz şol. Ýörgünli söz. Taşlysan ýaşysan. Bilmeýän ýok şonu. Taşlysan ýaşysan hakykatdanam şeýle şo. Gaýda iň köp taşlysan ýaşysan. O bilet aljak bolanda, vilayetden vilayet arasynda bilet gerek bolanda taşlysan ýaşysan. Bu wagtlarda poýzda bilet gerek bolanda. Iň köp gerek ýerler ana şolar. Şo taýlarda da taşlayan bolýar sana bilet tap berýärler. İnşallah vatandaşlar görüşelim. Görüşmek bol tamam bir dini borçluluk. Galyma garşy görüşmek, haksyzlyga garşy görüşmek bol bir adamkärçiligiň nyşany şol. Adamkärçiligiň ýok bolsa görüşmersiň. Adamkärçilik bar adamlar goşulýar muňa. Men şonu aýdyp biljek, şu ýolu, şu biziň herekete adamkärçilik duýgulary ýokary bolan adamlar goşulýar. Yani birazajyk wyjdany bar, bozulmadyk. Bulan içinde hawa 200'lü kameleonlaram bar, çykyp otyr. Aňaryk soňundan işleşýänlerim bolup çykýar, onu görüp otyr, gynasan syýasy jelepler diýen videomdan görüp bilersiňiz. Syýasy jeleplerimizden bar, ýöne näme etjek? Ýani ýok, bar da, olaram bolmalylar. Olar gulluhanlar her ýylan bolup durar, her asyrda da bolup durar. Her döwrem bolup durşy gulluhanlar. Bolup durmy, bolaram, ýani ýok. Hawa vatandaşlar, bu oranda men efir ýapýan, belki efir açjak olanlar vatandaşlarymyz wadyr, ýeneler wadyr. Habarlaşar, taýamyza oturdum. Milli Howpsuzlyk ministri Nazar Garataýew sen gaýrat etdi bir kilany tapda ýerine goý. Triýegi ýerine goý diýen men sana. Triýegi ýerine goý. Maňa gaharlanmak bolmaýar, goý ýerine triýegi. Nazar Garataýew. Bilemok başga adyny. Triýegi ýerine goý. Bir kile triýegi aldyňyz, paýlaşdyňyz bäs bolup. Nazar Garataýew Milli Howpsuzlyk ministri sana diýer. Maňa gaharlanmak bolmaýar, triýegi ýerine goý. Degme, ýakmaly ony. Boran ýaşy sağlygyňyz vatandaşlar sağlykda görşelim. Ýyjany rahat.